Assalamu alaikum vatandaşlar. Qowmy adalaňyz. Günnüýüňiz haýyr. Biraz giyinançtım. Elbette efir günü aýlymda bolan soň adamlaryň gelişmegi gerek. Qowmy jan salyklaryňyz armaň ýoş-ýoş çykýardylar. Gündüğü de maç alayım. Epey vaatlar gündüğü de maç amdık. Türkmenistan'a şu an 4-5 internet belki go işler. Hey man, how are you? Fine, thanks. And you? Aleyküm selam maksat. Go'um candarlar. Armın. Çünkü efirin teması, maneti nem için bizim efirimizde medeniyetli gelip gürleşip yüzüne açıp hükümeti gorap bilen oklar. Nemçün. Yani gelip efirimizde medeniyetli adayda Türkmenistan hükümetinin şinori olsun, hükümet işyeri olsun, resmisi olsun, tapağı yok. Beyleki gelýänler, özlerini menem ýöneköy raýat diýip gelýänler, özleriniň ýüzü bilen, ady bilen gelip özlerini tanadyp Türkmenistan hökümetini gorap çykyş edip bilen oklar. Nämçin? Şu tema şuun. Tema esasy şu. Nämçin biz özümüzi oda goýup yüzümüz belli, adımız belli. Allah Teala bize bir tane yüz veripdir. Ha şu görýän yüzümüzü Allah Teala beripdir. Biz şunu gizlämiz ok. Geplämizde, çykyş edemizde adımız bilen Nuru Anna, Nur Muhammed Anna iPhone gys galdyrany. Ýa-da beýlek aktivistlerimiz Talip Abbasov, Alişer Sahatov, Abdullah Orunov, Nursultan Taganowa, Farhat Durdiýew, Roshan Kılıçev, Duran Mamberdiýew, Murat Düşemow. Näde bir giden adamyň adyny tanadym men. Iňwerkde şu jagaş ýerde. Başga da görüşýän ileşýämizken daşar ýurtda. Ýöne olaryny bir wagtlar ýurtdan çykyp inni bir ýurduň watandaşlygyny alan adamlar. Men bu sananlarymyň hiçniňem bir watandaşlygy ýok. Bir hilek ýagdaýa düşänlerine de öz Türkmenistandan kömek almaga mejbur. Ýagny pasporty utorsa da ýa-da başga ýurtlar kabul etmese de öz ýurduna barmaga mejbur adamlar tanadym we bular hani aýsan ansat daşar ýurtdan gürlemäge diýerýär adamlar däl. Çünki daşar ýurtda bolanlar bilenem bir ýurdun watandaşlygyny almady. Daşar ýurtda bolan bilenem bir ýurdun pasportyny almadylar. Diýmek bularyň hemmesi riskli ýagdaýda we şonda da ýüzlerini açyp çykyş edip bilýärlerkä haçanna sen hökümeti gelip gollanyňda ýa-da şonuň aklawjysy bolanda sen ýüzüň açyp bilen ok. Şuň üçin biz Türkmenistan hökümetini tankid edenleriň türmäge basylypdyr diýeni eşitdik. Ýöne Türkmenistan hökümetini gollapdyr diýenleriň türmäge giripdir diýip eşitmedik. Gurban ulyny gorapdyr, aktivistleriň efirine girip bolyn, şonu türmäge basypdyrlar diýip eşitmedik. Gurban ulynkini ýamapdyr, sorupdyr, egilipdir Gurban ulynkyda. Ýöne şolun basylypdyr diýip eşitmedik. Eşitsedik maksat Türkiýe diýilýän haramdady Türkmenistanyň içinde eşiterdik. Murat Bürgut diýilýän Türkmenistanyň içinde basylardy eşiterdik. Şahatlyk Şehiýew Türkmenistanyň içinde basylardy eşiterdik. Ýöne bularyň hiçsiniň basylanyny eşitmedik. Ýöne haçanla hökümeti tankid edenleriň basylanyny bolyn eşitdik. Yani hökümetinkini senki doğru diýene ýaşaýa, hökümetinkini senki ýalňyş diýen adamlara basylýan
yurdunda yaşayarız. Ve şonno da gelip hökümetinin advokatlığını edýänler, aklawjylygyny edýänler, näme gelip öýleriniň ady bilen, ýüzi bilen çykyş edip gürläp bilen oklar. Sebäp diýseňiz, Türkmenistan hökümeti olur basanok. Näme üçin siz ýüzüňizi şonno da ýüzüňizi açyp, ha meniň adym şu, familiýam şu, işleyen işimem şu diýip gelip özlerini tanadyp Gurban Gulynyň rejimini, rejim diýil ya, o hökümet diýilen ok, rejimini gorap çykyş edip bilen oklar şonno da. Näme üçin bilýäňizmi? Çünkü vatandaşlar yüzlerini tükürür de halk şondan. Şu halk şol adamların Gurban Guly cezasını vermese de halk cezasını verir deyip şondan çekinýärler. Yani vatandaşlar sizlerden çekinýärler. Sizlerden çekinýärler çünkü gelip hökümetini gorap çykyş edip gürleseler hökümetten taýak ýemezler belki. Ýöne halktan taýak ýerler. Halk oňa "Ey sen näme ýallaky? Sen näme ýalap ýudup görän gördük la internetde" diýip ýüzüne tükürjekler belki. Ina men aşak diýär bir illeşimiz görel wakaly açyp bilýärmika? Han görel wakaly ekrana men bazajyk uloldoýun. Evet. Han görel wakaly işlemeýänmi sen diýilýän adam. Sponsor kim sen watan dönük? İşlemeýänmi sen? Meniň sponsorum halk. Meniň ne at şüdüňin ha. Al meni aşak diýdiňa aşakdan erkekçe bir söz ýazdyň. Men hem şoň esasynda seni aldym. Hala men atçan sen ýöne maşenlikliň boýnuňa alsam. Men emme zada aýtyp berje. Sen näme üçin ýüzüň açyp aýt o zatlary? Näme aýtjak bolsaň ýüzüň açyp aýt. Ýüzüň bilen aýt ki Ýok, sen maşenlikliň boýnuňa alýanmy? Açsam. Evet. Indi men maşenlikliňmi boýna almalymy sen ýüzüň açdyrjak bolsaň? Onda men narkoman diýmem. O, ne nakdy bolsam ýöne keýer açyp. Sen maşenliga narkoman özüňem kakay çekýän. Narkoman men maşenlik. Sponsorlaryň uradýan pullaryny. Bolýa men boýna. Watandaşlyk beren haklar diýip galladyda gyýgyrýar bular. Watandaşlyk beren haklar diýip. Bolýa. Geldirini sen söz verdin erkekçe bir dada. Men boyun alyan, men maşenlik, men narkoman, men hemme zat aydana kabul etdim. Trenta, dur. Açın ne yüzüňi? Valla açan feredini. Nurana sen maşenlik mi? Türk'te ne adamdan pul alıp Dağızke heleğine uğrattım $600. Doğru mu şu? Bolya senin men maşenlik boyun aldım anne aslan. Yok havam ya yanlış mı şu maşenlik bolyan dem senin şu atacağım benim. O maşenlik men boyun alyan havanni aç bolunu yüzün aç. Kakayın çek yanına Kerim ayttı sen dem için öz dostun satyan yanında Kerim'in dağınlarını beyle köz iyileşene satyan. Kakayın çeken mok gerayın çekyan o damardan uryan damardan var damardan uryan şey özümdün bey kuş olup. Ay bolmalam doğanske düzü uzat edesin yok la vatan bolamdan so. Aça bol. Yok açacağım ben vefere de dinlesen o. Olun naşta. Ne için bile duçarı ip veren adamın dağlar zaps edip beylekileri uğradı. Del doğanske her daha çıkar o derler vatanı doğanske. Görüyorsunuz ben vatandaşlar. Yüzün açıp bilen okur ne? Açsak mı? Birce girdi gör takipçi bakar açıp bolyan mı açsak açıp bolma ben bilen açık gurlaşmak mesele de o vatan. Girdi gör ne açık takipçi bu. Neri? Senin o takipçim yeter akmını. Müňe yetmek gerek ýaly, müňe yetmeýän bir giden gelip ýüzüň açyp gören iýleşmedi wa ho. Ýok ho, watan ölükleň sponsorlary bolýar, o talip ýalyk. Onaň olar pul berip adet başdyrýandylar da. Yo, näme üçin hökümeti hem gollaýaňyz, hem gorkýan. Näme gollama, näme etdiýär olar etdiýän zadyny aýt da sen. Hem gorkýaňyz, gorkuňyz näme onda?
etýän zadyny aýdaýsan birje näme etdi, näme bizi korkutdy, Nämeden gorkýan? Nämeden gorkýan sen? İştaatlaram gorkamak, nämeden gorkamak? Hudaýdan gorkýan. Halkdan gorkýan. Halktan gorkýan, ertir gün ýüzüňe tüýkürýärler çünki. Siz men size bir zat aýdaýyn. Nur Muhammed Men size bir zat aýdaýyn. Aksa farpa. Ýüzüňe tüýkürdüm o agam diýär, edil şol siz. Yok, onynam ýalňyş aýtdyň. Onynam ýalňyş aýtdyň. Siz wara siz ýene 100 ýyl garanti. Menem 50 ýyl goşýan, 150 ýylam siz hiç tak başarmaýaňyz. Däp siz öz keteňizden çykyp bilen, sene öz keteňden daşar çykyp bilen. Mana watandaşlyk beren haklar galla diýip gygyrýar welge mikrofon al. Men watandaşlyk soramok. Watandaşlyk soramok. Baga tygynma beren haklar diýip. Ha. Tygynmada soramok. Seret. Goýsana welge mikrofon al, maskara bolluklo. Meniň bilýän meniň ertirkün Türkmenistana barmazlar. Wagt gelip men sana aýdýara 100 ýyla ödüm berýär. Yine 50 yılım sana koşyan, 150 yıl. Size garat, hiç Dostum, men isteyene bilen gürleşecek gel, yüzün açıp bilmeyen olsun, özün adyny, familiýaňy aýdyp bilmeyen olsun, senin bärde gürläp oturary ornun yok. Çünkü men özümi sylayan, sen ýaly haýsy da bir öňde gelen musoro, şaýka men oturup bir zatlar düşünürjek däl. Meniň bilen gürleşesin gelýärmi? Pajalsta, ýüzüň aç, adyň kimdigini aýt. Näme gorkýan? Şunki efiriň temasam şol. Näme üçin Gurban Gulyny rejimi gollayan adamlar öz atlaryny, familiýalaryny, ýüzlerini görkezip çykyş edip bilen oklar. Çünki halkdan gorkýarlar, sizden gorkýar watandaşlar. Çünki bular Gurban Guly bilen oturup iýiçen ok. Gurban Guly bilen tirkeşen oklar. Siz bilen tirkeşmeli. Siz bilen çay çörek, dut çörek bolmaly. Sizlerim şunun öz doğan garnaşlarynyň içinde hemmesinin haramzada diýip aýdyp biljek gel, olaňam içinde düşünjeli, dogry, ýalňyşa da ýalňyş diýip biljek adamlar var. Ve ol adamlaryň içinden biri bolmasa biri ýankyýarlyň ýüzüne tüýkürýär Türkmenistanyna. Türkmenistanyň içinde ýüzüne tüýkürýär. Eýsen o Nuryň efirine girip şey diýip oturan oglan näme aýtsan ey baray ýüzüne tüýkürýär diýär ýa-da ýüzüne tüýkürýär. O näme ýalan sözler otursun ey diýerler. Şundan gorkubam ýüzlerini açyp bilen oklar. Adyňy aýt, familiýaňy aýt diýsen edip bilen oklar. Düşünýäňiz? Onu edip bilmeýärler çünkü ýallakalar ve özlerinin Allah bir yüz veripdir. O yüzünü gizlep ikinci bir yüz yasayalar özlerini ve gelivem bize başka bir yüz datçı özlerini. Narkoman, sen plan, sen ol, sen bul. Hoş geldin. Salamu aleyk. Wa aleykesselam. May boňut Hudaýa şükür. Oňutmajan sagmy, näle armada. Var waly, oňa goňjan tadyklary içerler. Ýa-şy Hudaýa şükür. Oňmy özüň näli? Tanatlyň. Tanadım. Ya iş salamlaşaynik girdim la ýojan. Hawaz bolýaly. Yok can sağ Hudaýa şükür. Aşakdaky näme üçin görünen oňay girmedim hiç. Bolýa. Minnettar. Ina görüşüňe ýaly. İlleşlenmez. İngolmanna biz gollayan illeşlenmez gelip fiile hormatlaryny görkezip gidýärler. Ýöne ýankyýal haramzadalar İngolmanla gelip yüzüne açıp bilen ok. Senin bir de narkoman diýenin, o maşenlik diýenin halka Allah bilen ok. Halk seronu tilagynyň, hormatynyň kimlik görkezen ok. Şu ýolda ýöreýän illeşlerimiň her birine ol diňe maňa däl, beýleki aktivistlere da Türkmenistan halkynyň towson götürmüş hormat goýanlar ýatdan çykarmaň şonu. Marada da ýene bir ýyl var, bir ýyl. Yine bir ýyl var.
Bilýän. Oo. Bolşuňa diýe ýüzüň açtyrda diýe. Teret dostum, men sana bir zat aýdaýyn. Seniň hökümetiň namart. Namarda garşy biziň mertlerimiz ýetik ýüzüň açan mertlerimiz. Düşünýän? Ýöne sen hökümeti gollawam, gelip ýüzüň açyp bilen ok. Näme üçin? Çünki sen barınjydan hakykatdan maşenlik, hakykatdan seniň häzir ýüzüň açsan sen tanajaklar bar, sen barada bir giden material berijekler, erteki gün sen maskara boljaksyň halkyň öňünde. Maskara bolwam. Toýa barsaňam, ýasa barsaňam sen ýüzüňe tüýkürerler. Şu zatlardan gorkanyň üçin gelip efirde ýüzüň açyp bilen ok. Haramzada. Adyň ýoga, ha 3 tanak el goýupsyň. Adyň ýoga, iň bar. Ya şey, sağlığın minnettar. Sağca ol, Allah yarkasın. Anladım, Tanrı yarkasın. Ya şey. Gel senem, ýa-ni girjek bolan illeş. Ýalňyşmasam sen maksat Türkiýe bolmaly. Gel. Zaprosi verdim ha. Hökümeti gollayan illeşler. Gelip meniň garşymda sorak berjek bolsaňyz, ýüzüňiz açyň, adyňyzy aýdyň. Nur salamjym, sen meni tanıyansyň, menem seni tanıyan, tanışmak yok. Awo, tanışmak. Şu taýdaky 3 tane el goýan oglan haramzada ganjyga gepläp ýüzlenesiň melä. Şu haramzada biz şeýle aktivitlaryň arkasyndadyr. Biziň sanymyz kändir, arkada duranymyz gaty köpdir. İnşallah sen aýtjaň 150 ýyllanam düzelmeýär Türkmenistan ýa sebäbi sen öz goýunyňy bir gayratlygyny özüň çykyp boýunyňa alyp otyrsyň. Emma biz azatlygymyz üçin, erkinligimiz üçin, oňat ýaşaýyş üçin göreşeriz. Düşündiňmi? Sen beýdip bara 5 tane 10 tane oglan bolup biziň gelip inni beýnimiz kütöldüp bilmersiň, biz hemme zat görüp inni biz buruna ýetdi. Bugünden sor bu edilýäniň jogabadyr inşallah. Biz köplükdir. Eşitýäňdämi? Eşitýäňdämi? Aldyňmy jogabyňy? Maşennik. Bir gayrat erkek bolsaň ýüzüň açda çık, şulaň kemçiligini ýüzüne aýt. Gepin yalan nide birce ýöne sen maşenik ondan bahana bolmaýa, ondan sen nuryň kemsitdiňem bolmaýa, nuryňam tanaýasy biz. Ya. İşte aldyňyzmy jogabyňyzy? Aldyňyzmy jogabyňyzy? Yallakylar. Siz näçe bizleri ol mertebemiz peseltjek bolýansyňyz hani erkek bolup ýüzüň açan bolsaň, erkek bolup ýüzüň açan bolsaň, şu nuryň ýekeje soragyna jogap beren bolsaň men helej bolup ýüzümi açardym. Bir gayrat. Bulan özler açy bilen okda. Başlaşda, ondan men ýa sal verdim de. Hökümeti tankid edenleriň türmäge gideni kän, eştirli suutnamasy bar. Ýöne hökümeti gollanlaryň türmäge gideni eşitemiz ok diýenler. Sen şonu da senin gorkuň nämeden bolup biler? Sen ýüzüň açmaýan bolsaň, türmeden bolup biler. Türmede ýok. Näme üçin onu ýüzüň açyp bilen ok? Çünkü halkdan gorkýarlar. Halk çünkü bulan halkyň güýji silim güýjidir. Halkdan gorkýarlar. Ve şoň üçin hem gelip ýüzüň açyp bilen oklar. Gurbany ulan gorkuşlary ýalak diýmek halkdan hem gorkýarlar. Düşünýäňiz adamlar? Halkdan hem gorkýarlar. Toýst sizden bir güýç. Eger şul adamlar gelip ýüzüni açyp men hökümet gollaýan, men adam plany özümem ýa telekeçi ýa-da hususy kärhanam ýa-da plan edarada plan näme wezipede işleýän diýip aýdyp özüni tanıştyryp biriň ýüzümüz bara bir adamymyz belli şeýdip gelip gepläp bilýän bolsady Nur bir zat aýdaýyn, sözüňi bölýän, bu haramzadalar bara Teret aştır jelebe diye haramzada wagtyň beýnisi ösmedik çüýrük beýni. Utançsız, sen beýdip söýüp ýol alyp bilmersiň, hani sen medeniýetiň, sen birinji bilen medeniýet öwren, çykyp ýokaryk gepleşmän öwren, sen maşeýny ha diýip gülmede. Ya. Halk inni bara oýanyp başlady. Onu şey diýipçik, beýaş mutdumdyr ýaz.
yazmak bolan hukukuna elinden alýar. Näme üçin diýsen? Lidere kellen ağırtma Nuri. Biz sen arkanda adam kendir. Biz sen bilendir Nuri. Allah yalkasın, menem siz bilendirin. Eger ýalňyş ýanam bolsam şu ýolda, men şu halk bilen ýalňyşsak. Çünkü halk bir ýerde bar, uju halk bir ýerde jemlenişdi adamlar. Halk uju bir pikiriň daşynda, azatlyk, erkinlik, adalat üçin şu düşünjeň daşynda jemlenişdi. Ve şu halk eger bir ýalňyş ýan bolsak, şu halk bilen ýalňyş aýjak. Ýöne ýalňyşam bolsa, ýany ýok. Çünkü bir de şuuna getirenler, bir de şuuna şu ýadaya sokanlar günäkär oňada. Salmal däl ekeniňiz onno. Onno siz döwlet bolýan bolsaňyz, hanlyklar ýaly, beýlikler ýaly edip dolandyrmaly däl, döwlet ýaly dolandyrmaly ekeniňiz. Hanlyklarda bir wagtda taryhy, beýliklerde söz alatlygy ýok. Başta han näme diýse şo bolýar. Siz näme hanmy? Özüňizi han edip goýduňyz şu wagtdan. Onu tutmasan döwleti dälle ahalyň hanlygy dolandyrýar diýin. Ahalyň hanlygy Türkmenistany agalyk edýär, eýçilik edýär diýin. Goýundy bilen Mara welaýaty bir hanlyk çykarsyn, Lewap welaýaty bir hanlyk çykarsyn, Daşowut welaýaty, Balkan welaýaty bir hanlyk çykarsyn, eger siz hanlyk bilen dolandyrýan bolsaňyz. Yok. Bolsa adalaty taýlap inşallah hanam bolmaz, begem bolmaz. Türkmenistanyň adil paşa geler inşallah. Yehip bolsa sistema çalsar, parlament respublika gören adamlaňa günü geler inşallah. İnşallah. Sen birinciden prezident hökmünde oturup tutuş 5 milyoncugy gujoklap bilen owa. Aýra-aýralap, olary öz paýtagtyna salman, olara propiska bermän. Sen nerden prezident bolup bilýän aýonsaň? Prezident bolup bilmeýän ki sen tutuş sen bir milletde kerem bolor, körem bolor, akly pesem bolor, jahilem bolor. Sen näme üçin olar aýra-aýralýan? Yok da Nur şu Türkmenistan'dan girýän ýallakçylar var ha, bir akuratny gepleşip bilen okda diňe söwüp içýän ýa. Götü bir şey. Sebäbi siz hakykaty sözleýäňiz. Edilöde, üstesine de näme? Bular atlarına maýdy bilen oklar, yüzüne maçy bilen oklar. Awa aşsalar bilýär-de. Bir de diýen atlarynyň 10 estesi özlerine var. Özleri ettiler, uğurluk ettiler. Yani prezidenti golle yaslayan adamların içinde medeniyetli sabır yok golün ağızlarım hapa. Seyret gönül siz tanan ok, yüzleri dipyazlığı, yüzü belli del, bu gelineceğim adı belli del, seni yam celep diydin aşağıdan yadım. Neyem çünkü ya? Çünkü sen haramzade adam da şonnon. Neyem çünkü men gene mörüm ok. Yani Gurban Gulü'nün serdarın daşınna haramzada adamların üçmüğünü gene mörüm ok. Şoň üçin yurt şoýadaya geldi. Tatı doğru aýtýan. Haramzadalar şoň daşyny üçün üçün yurt şoýadayda. Men gene mörüm ok, şoň üçin senin birine jelep diýmenge, birine narkoman diýmenge, birine maşenlik diýmenge gene mörüm ok. Çünkü siz haramzada adamlar haramzadaň daş töwreğini üçdüňizden yurdu çökertdiňiz, yurdu batyrdyňyz. İnha getiren dereceğiniz yurdumuza her daimeli. Arkadalı serdarın getiren derecesi inha ortada suutnama. Size suutnama da gerek gel. Dünyanın itibarlı gromolarının berýän hasawaty boýunça en soňky orunları alyp oturýarsyňyz. Munan bidetdikmi? Oňa da aktivistler günäkärmi? Diýjeksiňiz siz yurdumuz maskara edýäňiz. Bilýäsmi onam? Näme üçin itibarly Guramaların berýän adam hukuklary boýunça, media azatlygy boýunça, internet azatlygy boýunça, söz azatlygy boýunça, adalet boýunça statistikalarynda sen Türk dünýäde insan korunlar alýan. Oňa da men günäkärmi? Näme ýurdu men dolandyrýanmy? Men prezidentmi şu wagt Türkmenistanda? Men bir aktivistler günäkärliýäňiz. Siz günäkär Şo zatlar var ha, hemme Türkmenistanyň raýatyna belli, adalat, internet, hemme zat kysyklygy, onda da şo zatlary göz ýumup siziň amagyňyzy ýondurjak bolýarlar Nuri. Men alanyň üçin men düşýän. Allah ýalkasyn, sag bolun, sizden minnetdar.
Görüşüňiz ýaly illeşlemizin gelip ýagşy sözlerini, ýagşy çykyşlaryny sizem özüňiz şaýat bolup oturýarsyňyz. Ýöne hökümeti gollayan adamlaryň içinde haramlada nirde owru jümri jenayetkär bar bolsa olaram Gurban Ulyň ýanynda. İçiňizden bir sancak normalnyňyz ýok-o. Bir sancak normalny çykanok. Seli Gurban Uly $1 milyar owrunyň pul beribem normal adamyny çykaryp bileňizok. Seret. Normal adam çünkü pulu çıkmaya. Pul üçün etmeye. Siz olun sakırtkalar, bitler, şol Gurban Ulyň daşynda ganyny şu bilejä halkyň hazinasyny emi oturan sakırtkalar. Şoň üçin Gurban Ulyň ýanynda siz. Düşünýäňiz, normal adam Gurban Ulyň ýanynda durmaya. Serdaryň ýanynda durmaya. Normal adam. Assalamu alaikum. Selam, hoş geldiniz. Şonki tema, näme üçin hökümeti gollayanlar, çykyş edýänler birlerini açyp, adyny, familiýasyny aýdyp, özleriniň işleýän, edýän işlerini öýpesini aýdyp, ýa-da telekeçi bolsa telekeçi menleyip gelip özlerini tanadyp, näme üçin ýüzlerini açyp gürläp oklar meniň efirimde. Ýüzüni gizläp, hökümeti tankid edýänleri oňuşda düşünşde bolýar. Çünki hökümet namart Konstitusiýanyň 42-nji maddasy söz azatlygyna ruhsat berse de öz pikirini aýdan adamlary öýüne polisiýa uradýar, öýüne elindäki güýjüni ulanyp basyş edýär. Näme üçin hökümetiň küni göterýänlere basyş edilen ok, olara polisiýa baran ok, ýöne şonda da şolar gelip ýüzlerini açyp çykyş edip bilen oklar. Ina şuňky tema. Siz näme pikir edýäňiz? Nura ol bara, ol näme düşünýärdiňiz olara hökümet ýükkäýse bizi egildirerler zat tip halk. Olaram halkdan gorkýar. Halktan gorkýar, diýmek halkyň güýji siliň güýji. Halktan bir gorkýarlar, ikinciden hökümet ütgemäkäde gorkýarlar. Seret. Hökümet şu wagt ütkene wa, oňa derek şu wagt hiç kim oňa dek belki öýüne polisiýa uratmaýar. Gelip Gurban Ulyny göteren üçin, maňa gelip maşenlik diýen üçin, narkoman diýen üçin, jelep diýen üçin hiç kim oňa basyş eden ok. Eger sen Türkmenistanyna gürläni basmaly bolsaň, bularam basmala. Gürläni basyp oturýarsyň sen çünki. Gürläni basyp oturýarsyň. Anam üçin saýlap basýan onu haramlady. Şu basaňyzda da adalet ýok sizde. Gürlüdi diýip basýaňyz, ýöne sizi götürdü diýip basaňyz ok. Bolmada gürlüdi diýip bassaňyz aktivistleri, ýalanmy? Gürlüdiler diýip bassaňyz, çykdylar da pikirlerini aýtdylar diýip bassaňyz. Bolmada Konstitusiýanyň 42-nji maddasy soňra ruhsat berýär. Anam üçin siz bular basaňyz ok. We bular basylmajagyny bilse de özlerini inha maňa Allah Taala bir ýüz beripdir, şu ýüzüm bilen çykyp bilýän bolsam, bular näme üçin çykyp bilen oklar? Çünki halk bularyň ýüzüne tükürýär. İýiliň içinde çykma diýalag edýärler. Toýa ýasa gelme diýalag edýärler. Çünki halkyň içinde hakykatdanam bizi gollap oturan, biziň aýdýanlarymyzda dogry, hakykat diýip oturan, şolaryň öz dogan garyndaşlaram bar. Men inanamok şu gelip bize söýgenleriň dogan garyndaşlarym durşuny paketçiler ýaly haramlady diýip. Inanamok. Bolup bilmeýän ýazat. Şu dogan garyndaşlaryň içindäki düşünjeli, akly etip duran adamlar belki şol adamlaryň ýüzüne diýer, "Ey men seni geçen Nuryň efirine gördüm. Sen şu taýda ýalan gepläp durdun. Haram, tvar, suko" diýip söýmek mümkin. Tu saňa diýmek mümkin. Şondan gorkýarlar. Halk, ýani sizden gorkýarlar. Öz güýjüňiz bilin adamlar. Halk sizin güýjüňiz bardyr, şonu ýatdan çykarmaň. Belkem ýüzüni açyp çykyş etse, bazarda gidip barýaka bazarda bir görüp ýüzüne tükürmek mümkin. Ey sen hoň kül neme däme o efirdäki? Haramlada däme sen diýip ýüzüne tükürmek mümkin. Ýani öýüne baranla ýüzü tükülükden dolup barmak mümkin. Ana şoň üçin çykyp özlerini tanadyp bilen oklar. Çünki özlerin bilýärler hakykatyň güýji
iň beýik güýçdür hakikatyň güýji. Gaty güýçdür vatandaşlar. Hakikat diýilen zat şeýle bir güýçlü zat vatandaşlar. Türkmeniň bir sözem bar, bilegi güýçlü birini ýykar, bilimi güýçlü müňsüni ýykar diýär. Müňsünüm ýykýan zat ol. Çünki sen fakatlar esasyna gürleýän, dogrular aýdýan, ýurtdaky bolýan zatlar aýdýan, ogurluklaryň üstüne atýan, korrupsiýanyň üstüne atýan we bu zatlar halkam görüp otur. Halkam bilýärem. Şonuň üçin hem gelip gürläp bilen oklar ýüzüni açyp. Ýüzüni açyp gürläp bilen oklar atlaryny, familiýalaryny, nirde ýaşaýandyklaryny aýdyp çykyş edip bilen oklar. Eger hökümet gollayan bolsaň, gelip ýüzüni açyp bilmeýän bolsaň, indi senin hakikat bolýarmy ýa biziň hakikat bolýarmy? Siz şonu aýdyň. Şo jaýaş ýerde de eýem siz özüňiziň yalan görleýändiňizi, yalançydyňyzy aslına seresden bize aýdýan zatlaryňyz bar, bize maşenik, jelep diýäňi de şolaryň hemmesiniň kumulatif ýagdaýda jemlenenligini siziň özüňizde suwd edýäňiz. Yani dürüst adam çünkü aýdýan sözünde ýalňyşlyk ýok bolsa näme üçin utansun aýdýan sözünden? Näme üçin ýüzüni gizlesin? Näme üçin Türkiýanyň habarlarynda görýärsiň, Türkmenistanda onýa zat ýok bolansoň, ogurlukda tutulan adam näşe ýüzüni gizläp gitjek kameradan şeýdip. Näme üçin şeýdip gidýär? Ogurluk eden ýa-da jelepçilik eden bolsa şeýdip gidýär. Hökümeti gollayan haramzadalar, sizin hem şu oğrulardan, şu celeplerden tapaydınız. Yok, şoň üçin şeýdik gidýäňiz siz. Şoň üçin şeýdik gidýäňiz, şeýdik gelýäňiz efirimizde. Çünkü kameralar görünmek isleýän, oğurluk etdi. Habarçy sonra berjek bolýar, näme üçin oğurluk etdiňiz diýär, onu şeýdip gizläp jogap bermän gidýär. Sizin şondan tapaydynız ýok. Hem oğru, hem jümri, hem bağışlan bolun jelep, kurban bola egilip bören jelep, erkegem bolsaň jelep sen. Näme diýilýän o? Siyasi jelepler. Siyasi jelep. Gözel Şahuliwa, meniň gözümde jelep şol. Siyasi jelep. Cemal Saparovna, siyasi jelep. Arkadağımda Şöhrat Can sağ bolsun diýen siyasi jelepsiňiz. Çünkü siz hakikatlaryň garşysynda gelip bilen biziýaly adamlaryň garşysynda ýüzüňiz bilen çykyş edip bilen zok. Ogurluk etdiňiz, jelepçilik etdiňiz, ýüzüňiz ýok şoň üçin. Agyrraň gepledim ýöne hak etdiňiz. Agyrrak gepleýän geplemeli ýeri bar çünkü. Çünkü sizlere şunu çenni demokratiya, adam hukuklaryna hormat koyup efire alıp pikir alışverişlerine kän etdik. Ýöne inden beýle gelip hökümeti siýasaty gollajak bolsaň, ýüzüň adyň bilen gepläýilmejek bolsaň, onu gaýrat et. Boluber şo jelepanaňda, küntühanaňda ýaşa ber. Gelmede goşulmady. Biziň sözümüz özüni sylaýan şu iň bolmany şonu gollaýan bolsa ýüzü bilen çykyş edip aýdyp biljek adamlara iň bolmany men mert diýen. Ýüzüni açyp çykyş edip men Nur Muhammed Annaýew. Men hökümetiň edýän ýalňyşlyklaryny gollanmak. Ve men aýdýan. Senem gellänim, men hökümetiň edýän işini gollaýan, meňem plany adym diýdi. Adyň bilen ýüzüň bilen çykyş etjek bolsaňa. Bolmasa da boluber şol musur nemäňde. Haýsy nämäde eklenje diýen bolsaň. Siyasi jelepanaňda. Öz Sizyali hükümeti gollayan, hükümeti siyasi taýdan gollayan adamlar ýüzüni açyp bilmeýän bolsa siyasi jelepanadan tapawdyňyz ýok. Men şonu aýdýan. Eger däl bolsa da gelirdiňiz şuna çenni, gollayan adam ýüzü bilen çykyş ederdi, bize medeniýetli diskussiýa ederdik. Näme üçin gollayan? Men gollanmak, sen näme üçin gollayan? Otururdyk, sonra jogap alşardyk. Goý şol adamyň ýalançy bolsa ýalançylygyny görsün halk.
bir yalançı daha çıktı, tanan diýersiň iň bolmanda. Ina seredin diýersiň. Siz şular ýalyk diskussiýa gelip bilmeýäniňiň sebäbi yalançy, maşennik, hemme zat bar. Şoň üçin ýüzüňizi açyp çykyş edip bilen zok. Gurban Gulyny Serdary ýöne aşakdan kommentariýadan gorajak bolýaňyz. Gollajak bolýaňyz. Videolaryň aşagyna şeýde oturýarsyňyz. Arkadamda Şöhretcan hawasy. Hawa. Profiline ýerýän ne surat bar, ne ady bar, ne ýüzi bar. Kim bilýär biriniň diňe 10 tane accounty bardyr. Ýaltanman her accountda girip ýazyp çykýan. Aslına seresen bir adam. Halkyň aňyna yalan propaganda bilen hamana halk Gurban Gulyny Serdary gollaýarmyş ýala edip görkezjek bolup gedip oturýarsyňyz. Ýüzüň açda gelle olar ýal gollaýan bolsaň. Men plany Gurban Gulyny Serdary gollaýan çünki şunýaly. Onda men seň bilen oturup medeniýetli diskussiýa edeýin. Meniň bolmanda yalan ýetmeseňem, dogry ýetmeseňem halkyň bilmegini isleýän. Sen ýaly haramzadamy, ýa samsykmy, bolup biler, samsygam bolup biler, düşünjesizmi, jahilmi, diňe ýallaky bolup bilmez, pikiri, her pikir pes adamynyň samsyk diýip bolmaz, jahilam diýip bolar. Ýallaky diýip bolmaz hemmesine. Belki özünün samsyklygy, jahilliği sebäpli ýallakydyr. Ýöne goý şonu halk tanasyn. Goý tanasyn. Ekrana gelip ýüzüni açyp çykyş edip bilmeýän bolsaň, onu siz bizinkine suud edýäňiz. Özüňizinkine hem yalanlygyny suud edýäňiz. Sen özüň dogry ýolda saýýarmyň. Gelin zapros iýerýäňiz, men alýans edýän. Tapawut ýok, meni uradýan, eger şu goşulmanan bilmeýän bolsaňyz. Tuğulama ucu TikTok'u näçe wagt bäri türkmen halk ulanyp otyr, nujel efire goşulmany öğrenmediňiz mi ýa-da meni alsana diýip ýazýaňyz aşakdan. Ya pırglaşa ne gerekmi hukman men düşünem o kâvirlerine. Bir öwreniňde geliveriň ben şuna çen almadığım yok. Ýöne ne hökümet gollayan bolsaň, Serdaryň Gurban Gulyň politikasyny alyp barýan siýasatyny gollayan bolsaň, ýüzüň açyp çykyş et. Ýüzüň açyp çykyş et. Gollamayan bolsaň, ýüzüň ýapyp bilýän, çünki oňa seniň hakyň bar. Türkmenistan hökümeti seni türmäge uğradyp bilýär, seni türmäge basyp bilýär. Assalamu alaykum. Aleyküm assalam. Amanov wepa. Adyň familiýaňam şoma? Adım Gowilem Sul. Hoş geldiňiz, hoş geldiňiz. Gowy Hudaýa şükür. Gowy jan salyklaňyz. Näme ýamanlyk gördüm sen ol. Mikrofonu gowy tutaýyn ýa eliňiz bilen ýapylýarmy? Bir da bolýa, biram ýüzüňiz bir hili arkaňyzda ýagtylyk bardy, dolu görnenok. Ýagtylyk arkaňyzdan gelýärdi. Bir çıran yakyan mağam ya da bir yüzünü yağtay uğray da men kiyali biraz görnaysin görünmok yüzünü. Görünüp durundur. Yo biraz mağa doğru görünen ok şu var. Niyedik göreceğim bile mok doğruyum açsa. Hah, ene bol. Ene bol yara Türkmenistan'dan giriyorsunuz mağam. Bol ya bir şu aşağı garovumu çıkarayın. İkimiz oturalı. Heh. Goğumu can salıklarınız, unutmasanız näme diýäňiz, agam näme pikir edýäňiz, Türkmenistan'ın alyp barýan siýasaty barada düşünjeleňiz näme? Ilki birazjyk bir tanaly sizi näme iş edýäňiz? Hudaýa şükür. Bilmem, gülýaly oturmaz, gülýaly siýasatymyz bar, gülýaly arkadağımız var, gülýaly watanymyz bar. Aman Sepa, Aşgabatda yaşayanız ya haýsy vilayatda, nerede yaşayanız? Aşgabatda yaşayanız. Indi men onu şo taýdan başlajak. Sesiňiz aram kesilýär, birazjyk sesiňizden oňurun.
Aňardan gelýär käwat. Aşgabatda ýaşaýan bolsaňyz, indi sen özüňe göwnüňe jaýmyş ol. Senin ha indi şo taýdan başlarlar. Belki vilayetler Aşgabatda salanok, propiska salanok, vilayet uluglaryny salanok, vilayet nomurlary gäwrs posta saklaýarlar. Balkan da şu tarapdan geleni o tarapda saklaýarlar Aşgabatyň bu tarapynda. Saklaýarlardan hem Aşgabatda salanok. Şol siziň göwnüňize jaýmyny siz şu Aşgabatly bolup ilki bilen ýüzüňizi açyp gelip özüňizi tanadyp şolar ýaly çykyş edeniňiz üçin minnetdarlyk bildirýän sag bolun. Şolar ýaly bu mertlik görkezeniňize onuňyza daýratin hormat goýýan. Ýa girip dura velayetem girip dur, propiskadam girip dur, hem Türkmenistan raýaty hemmemizem girip dur. Ol näl zat ýok bizde. Ey Allah can Hudaýjan. Ýadyňa ýaşakdan şu taýda 110 adam var. Ýadyňa ýaşakdan velayetliler ulow bilen Aşgabatda girip bilýärmi bilen okmuş. Şunky dogrumy ýa menki dogrumy? Girýär diýenler hawa diýsin, girenok diýenler ýok diýsin. Okam sene maşany. Girenok ýok, girip bilen ok, ýok, girip bilen ok, girenok. Aşaňa seri görýärmi? Yok, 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 yok. Ne üçin yalan söylüyorsun? Böyle daha doğru. Kullo kan adam, ne üçin yalan oğlum sen ağam? Men ne kiçisindir? Ha, bunlar mı sen? Ne üçin yalan oğlum ağam? Bir mıçık, ne üçin yalan oğlum sen? Kesin. Teyzen ki, menden bir yaş kiçekenin. Menin adım Nur Muhammed Anayf, Mari vilayet, vekil vadar etran yaşayıcı hükmünü men ne çekedek Aşgabatda baramda salmadılar meni ulow bilen. Ulowum bilen salmadylar. Meni Hyundai Elantra ak renkli maşinim bady. Renk diýen renkine de mesele ýok. Ha? Son kıyada kaçan geldin Aşgabat'a? 2020-nji ýylda geldim. Hay boýunda 20 ýylda geldin mukawda. 2020'de geldim. 2020'nin fevralynyň 23-üne çykyp gaýtdym men Türkmenistandan. Viza aldım. Aşgabatda konsulluklar, ilçhanalar Aşgabatda. Sen mecbur barmala bir ýere daşar ýurda gitjek bolsaň Aşgabatda, bir Özbekistana gitjek bolsaň Özbekistanyň ilçhanasyna barmaly. We meniň posto maşinim goýup Aşgabatdan taksi getirdip, şeýdip bardym. Görüň adamlar, ene Amanow Wepa diýen oğlan, Teyzen King oğlany, nirden teresen 42 ýaşyndaky oğlan, ullokan oğlan. Ne ağam şular ýalak utanman halkyň öňünde yalan sözläp bilýäňiz ağam. Nädip bolýar bu derece? Bu ýagdaýa nädip gelip bilýäňiz? Hiç şey yalan sözlämem. Men özüm Liwapno, men özüm Garaýkolda aktym. Garaýkolda, Liwap Garaýkoldan. Ýene men Liwapno dedim geldim men. Indi men size bir laf sorajak. Amanow Wepa, sen şulaydan sözüňi kakras Liwaply bolsaň, Garaýkolly bolsaň gaýrat et. Sen şu Amanow Wepa liçkasyny watandaşlar şunkuňam takip edin. Şunam östirölüň şol bolan mala deseken iň bolmany güýdüni açyp mertlerçe gurulýar. Indi sen agam senden bir zat etjek, haýyş etjek. Sen ýaňy bir söz aýtdyň. Girip bilýärler, mesele ýok diýdiň. Indi sen Lewap nomurly ulowyň bilen Aşgabatda Garaýkoldan çykdanym, Garaýkoldan çykdy Aşgabatda gel. Şol Lewap ulowyň merkez, inha ulowyň BMW mi, inha Toyota, Marina mi, Corona mi, maşynyň abolon mi görkezlänim. Ina nomury 5715 LB näme nomury bilen inha men geçen Nur Muhammed Anayfyň efirinde Vatan Dönü'nün efirinde diýerdem. Vatan Dönü'di. Şoň efirine men şey diýdim di. Nem Aşgabatda gelip görkezjekdi. Inha da gelip oturýarny diýenim. Girsen agam şol maşynyň bilen. Böyle men girip görkezdim tamam. Maşynyň renki nähil renk? Maşynyň renki nähil renk? Sneška. Tam maşynym bar. Sneška. Bolya Sneškaň bilen Sneška maşynyň bilen synaş. Näme maşynyň markasy näme? Camry. Toyota Camry. Bolly. Şu an sen Garaýkolda oturýarsyň onda diýmek. Aşgabatda diýip ilki maňa yalan sözledin onda sen. Çünki men Aşgabatda diýdim. Men Aşgabatda, men Aşgabatda workaden men. Men Aşgabatda workaden men. Kamerany öçürdüň ha. Ya Aşgabatda workajak men sana. Ha, görköz. Men Aşgabat.
Ay görüm o kamera. Gördüm başka wada. Yo vatandaşlar bunu görýäňiz mi? Mene görünmok şu wata kameran yapıp duram. Yaptın ha kameranı. Kamera yapamok men. Aça men görünmok ha bu kameran yaptın ha. Ha kamera yapamok men. kamera şeýdip bele ur. Bele ur. Enaşka var. Enaşka var. Yalan söyleme ayda. Yüzüňe ödek gezek ya. Dur kamera Bundan ya. sana bela alacakma. Kamera şäherde Bundan sana aýdym. bir Düşünmedim ne kamera sana geldi yüzüne geldi açıl ya. Şäherde tutsan yapıl ya. Kamera adam saýlaýan näme diye. Ina kamera sana. Ina kamera. Aşka var. Gözüm görmüyor vatandaşlar siz görýäňizmi? Sen onu lewap nomurda şu wat aşka wagt oturmyň. Düştü maşynyň orkadaýda. Düşüp maşynyň orkadaýda. Hey, seni kaç köp bilýän ay. Seret muňa. Men sana enne. Sen kameran yapýan dostum dur men sana öwreden kameran tersine öwürmegy. Hah, şeýsene ana. Aşka wada. Doğru inene göz yetirdim sen aşka wagtda şu wagt. Gaty doğru. Inni aşak düşdänim lewap nomurly maşynyň orkasyndan am. Ya, Göçürme kameranı. Kameran göçürme am. Düşdänim lewap nomurly maşynyň orkada am maňa başga da aýtma. Lewap nomurly maşynyň orkada. Sen ýa bir söz diýdiň ha. Girip durlar diýdiň ha. Özüňem lewaply garawy kowullekeniň. Inni gaýrat et düş aşak. Padiyeden düşdänim lewap nomur ýazylgy maşynyň orkada am maňa. Şonu orkada. Yo, men hazır lewapny bakmasyn istan kadadu. Men özüm hazır üýge. Ayo bundan bir 600-700 metr aňyrakda istan kadadu. Asıl maşynyň hem stoýankada goýmaly, olam 600-700 metrde. Oňa nämeli gidýän, oňa da taksi çağırýanmy, näme diýän, ýa welikli gidýän. Özüm goýdum stoýankada, özüm goýdum. Özüm stoýankada. Ine şu taýda men Gallanjyda ýaşap ýörüm. Her kim öýnüň işine goýýar maşyny 600-700 metr öň taşda goýýar. Öýnüň işinde de durup bilýär. Ýene men stoýankada goýdum maşyny. Bolýa agam. Puluňy tölecek. Agam puluňy tölecek. Raskodyň bagyda şoňa gitmäne taksi çağırdy şo stoýanka baraýda gaýrat et göröýünni. Şo maşynyň lewap nomur maşyny. O pul barda gurrun ýok. O pul barda gurrun ýok. Am görkedaýdam. Sen lewap nomur ulaglaryň Aşkabada girýänini aýtdyňmy, aýtmadyňmy? Giripdi olarda problem ýok. Hemme adam giripdi olarda. Hiç kilodat ýok. Inni suud etdi ýana. Bolýa o senki girip bilýän bolsa başgalan kan girip bilýändir. Köçeden Lüboýny görkezseňem bolýa o. Lewap bolsun, Balkan bolsun, Dyza bolsun, Mara bolsun görkezseň bolýa maňa. Hökman senki gerek gel. Başga nomur görkezseňem bolýa. Aşak düşmeli bolýanda. Adyň näme diýdin sen? Ha? Adyň näme diýdin? Nur Muhammed men adım. Nur Muhammed Arnaýew. Nur Anna diýen bir galtym. Ha? Nur Anna? Nuri Anna. Hawa. Ha, Nur Anna. Men aşak düşmeli bolýanda Nurjan. Aşak düşäýde gaýrat et. Lüboy bir görkezseňem bolýa. Lüboy bir watandaşlar 190 adam görüp oturýar. Häzir biz ýalňyş aýdypdyr şuna çenli. Velayat ulaglar girip bilýän eken Aşkabada. Biz ýalňyş aýdypdyr. Ötünç sorajak watandaşlar häzir ýaşuly bir tane maşyny görkezjek diýdi. Beýleki velayatlaryň girýänini menem ötünç sorajak adamlar. Şuna çenli ýalňyş bilipdir. Şunça adamyny allap gedipdir. Allah'ın üçin ötünç sorajak. Gaýrat et agam meni şu nemeden halasy gaýda. Nurjan. Men hazır sana velayat nomur görkezsem. Sen näme etjek? Näme şert goýaly kim ötünç sorajak. Diýjek ki adamlar velayat ulagary Talyan eken olun, men bilmeýän gelipdirin diýjek. Ya ötünç sorama sen. Sen erki Türkmenistana gelip biljek, men sana velayat nomur görkezjek. Erki Türkmenistana gelip biljekmi? Hawa. Amol bir gün Gallanjadan birinciden samolyot ýok, bir gün bark boljak zat däl. Ola birinciden, ola logikada syjak zat däl. İkinciden hem Türkmenistana barsam näme etjek? Palov bilen palov berjekmi öňe çağıryp, nahar berjekmi? Çay
hödürkerem etjek mi? Näme etjek baranda, näme etjek mesal üçin? Manty verecek, balygy verecek, istek verecek. Manty verecek, balygy verecek. Näme bermeli olsa verecek gene. Sen gelip bilecekmi? Evet. Hawa. Agam seredin. Gelip Meniň bilecekmi? pandemiýa döwründe gitjek wagtym äkitmediler meni. Şunça dıdadım, hem merik dıdadım, meni äkitmediler. Inni barjak wagtym özüm karar berýän agam. Onu o temada yapyk şoň üçin. Barjak wagtym men özüm karar berýän. Ol başga tema ýa. Sen maňa aýdan sözüňi süýdet. Aýdan sözüňi süýdet. Dinle yakacağım. Çekme sana. Ben sana da bukvalno o näşigir mutdan endemedim. Men aşak düşek. Endem efir edecek men ha. Efirine girecekten. Yöne men dinle. Näme için gelen yok Türkmenistana? Halkymyz taýin bolsun. Hökman var ýaz. Düşündüň? Düşünen kimdir la näme? Meselem näl taýinlik? Misal üçin meselem siz ýaly adamlaryň dogry, ýalňyşa diýip pozisiýasyny dol bellemegi gerek. Gorkup hereket etmegi gerek gel. Korkmaly, mert bolmaly agam. Sen güdüň belli agam, amanyf wepa. Eger adyň dogry bolsa, familiýaň dogry bolsa, güdüňe belli. Senin şu Türkmen halky hiç açanam seni unutmaya. Seni nirde görselerem tanarlar. Bu rejim yıkılan soňam sen şu halk bilen ýaşarsın. Şo wagtam sen güdüňe basarlar. Agam näme üçin şo Nurandan efirinde Anda geldi. yalan sözlediň ay. Velayet ulaglar salya diýdiňler, suwda medip bilmediň şonda da diýip sen var agam güdüňe bağışla bolun şo wagt tükürýärler şo halk. Her wagt. Men sana gorkacak ki o tinadır. Velayet namur gorkacak. Ay agam ol inge mi ho kaparyalydyr. Velayet namur gorkacak mesela. Yine men velayet namur gorkacak. Sen yüzüme näme gorka? Kim tükürür ha sen yüzüme? Aşkabada girýänligini suwd etmek üçin näme sen inge gözleýän magam, inge bolsaňa, çıkan ýeriňe ulaw, baran ýeriň maşin, näme üçin görkezip bilen o? Görkez diýip ýatyr aşakda watandaşdan hemmesi. Görkez diýip ýatyr. Bu adam aferistalip yaman goşemal tapdym men şu wagt. Ýaşullardan gelseňiz ýüzüňiz açyk geliň diýdim, sag bolsun geldi. Amanyf wepa diýip bir dostumyz, watandaşymyz, ýa-da pahotkosuna seretseň milli howpsuzlygyň pirçoskosy tironna bolun. Nirde ýaşaýan diýdim, Aşgabatda diýdi. Nirde ýaşaýan diýdim, on Aşgabatda ýaşaýan diýdi. Özüm Garagöküllü diýdi. Onun menem aýtdym, onu gel şo taýdan başlaýyn. Näme üçin velayet ulaglaryň diýdim, Aşgabatda salynan ok diýdim. Senem Gülýaly diýýäň diýdim. Sen göwüňe jaýmyşy diýdim bolun. Ýok diýdi. Bar diýdi, velayetler girýär diýdi. Kaçyp gitdän ha. Kaçyp gitdi. Ya. Kaçyp gitdi watandaşlar. Yani velayet ulaglaryň Aşgabatda girýänligini suwd edip bilmedi yalançy wepa Amanyf. Ey velayet ulaglaryny Aşgabatda görkezdi. Aşgabatda eken ol hakikat. Ýöne näme üçin şonça ulaglaryň içinden bar lewap bolsun, Balkan bolsun, mar bolsun, daşowydyň maşyny bolsun, birjigini görkezip bilmediň we gelip meniň ýurdumda Gülýalak olaram girip bilýär diýdiň. Şolar ýaly kyn sorag berdim may watandaşlar. Ýani ha diýip görkezläýmeli zady edibilmedi. We ýanky aşulyň tanıyanlarynız bar bolsa, dogan garyndaşlary maňa hak berýän bolsaňyz, oňa da hak bermeýän bolsaňyz gaýrat edin. Meniň adymdan bir gören ýeriňizde yüzüne basaýyň da näme üçin ýalan sözlediň ýaşuly. 200 adamyň, 250 adamyň arasyna näme üçin ýalan sözlediň agam diýdänim dogan garyndaşlar gaýrat edin de yüzüne basaýyň da şoň. Ya da tükürýäňizmi artık o siziň biljeňiz iş. Ya işte kaçıp gitti. 20 ton yine girecek diýdi garaş ýas watandaşlar.
Ha indi bir yerden bir maşinin nomurunu sıpırıp laba nomuru gelmeyecek bir yerden belki alınan maşin var mıdır, dıkılan stayanka, dıkılan maşin var mıdır? Hadirim şonu çıkıp menin ha velayetler giriyer deyip hud ettim diyecek belki. Elementarny zat edi bilen zok. Elementarny zat kameran bilencik düşýän vay aşak düşmele. Doňuz ýal semräpsiň bağışla bolun amanyf wepa. Aşak düşmäni ýaltanyp oturýarsyň. Götüňe iş ýakana ok. Sen türkmen halkyny daşary ýurtlara işlemäge aýraçylyga sokduňuz. Özüň padýeden aşak düşösiň bilen ok iňwerkisi. Padýeden aşak düşösi gelen ok. Türkmen halkyny bolin daşary ýurtlarda ýyllap sermenip eklenjetmäge mejbur etdiler. Gördüňiz dämi nähili adamlar biziň ýurdumyzda eýçilik edýärler. Nähili adamlar Gurban Gulyny, Serdar Berdimuhammedowy gollaýarlar. Doňuz ýal semräpdir. Götüni galdyryp aşak düşüp maşynyň nomurlaryny görkezip bilen ok. Iňwerkisi inha Mari, inha Balkan, inha Lewap. Kakras ýoluňam garasyna ýaşaýan eken, ýoluň garasyna geçip kamera tutsaňam geçip barýan maşinlerden hem görse bolýa. Geçip barýan maşinlerden hem başga nomurly ulaglar bolar ha. Diňe ahal aga bolup durmada. Bolar ha başga velayetin maşinler gabat gelir ha sana ha. Eger sen aýdýanyň dogry bolsa. O bir yerlerden iňe gözlerini ýalag edip, iňäni getirip, inha men tapdym iňäni diýip sen beýdip görkezmellersiň ha, bir daha suud etjek bolsaň. Ya. Meni gollayan adamlar ýüregini gollaýar. Komentariyada siz ýaly arkadaş şöhrat dik bolan o. Meni gollayan adamlar ýüregini gollaýar, maňa ýetik şol. Bizi gollayan biz ýaly şolar ýaly görüşýän adamlary, aktivistleri, gollaýan adamlar ýüregini gollaýandyr. Siz ýaly dilini gollap, aşakdanam söwgen näler? Men siz aýdaýyn. Gurban Gulynym, Serdarym dili bilen gollaýan adamlar. Dili bilen gollaýan adamlar. 5 mutluň söwmese zat bilmedigim. Siz anany beriň, gollaýar meni diýinde. Siz komentariyada uğrarsınız siz arkadaşınızı. Siz komentariyada uğrarsınız prezidentinizi. Bizim adamlarımız şu yolla görüşenleri yüreğini gollaýarlar. Düşündünüz mü yüreğini? Allah can hemmesinden razı olsun. Hemmenizden razı olsun. Bizi gollayan, hakikatin tarafında durýanlar, hakikate korkman gorayanlar, gorujak bolýanlar, sizin hemmenizden Allah razı olsun. Hökümete yallaklyk edýänler, sizin hem pälinizden gaýdyň. Dowlak wadyr, ýatdan çykarmaň. Bu dünýäň o dünýesi wadyr. Bu dünýede galjak ýok. 3 günlük dünýä, 3 günlük dünýä. Oňa fırıldak olmaýa many ýok taýda. Ol şemal mundan gelse muňa ýykylyp, mundan gelse muňa ýykylmaň manysy ýok. Fırıldak olmaýyn lan. 3 gün bak 3 gün soň näme geljegini bileňiz ok başyňyza. Başyňyza 3 günden soň näme geljegini bileňiz ok. Ýöne edil dan söz bolluňuz. Dan söz bara kıvrak dans edip görün. Striptizler. Edil şo bolluňuz. Maskara bolluňuz. Hani aman fopa gelsene eşjan olsaň. Milli hopsuzluk. Nirde sen? Bizim ýurdumyzda küntühana diýer ýaly kimsen çok diýär. Senin bar beýniň kelleýän işleýişi şo bolsaň men günäkär däl dostum. Meniň aýdan sözümden şo manyny alan bolsaň. Men günäkär däl. Men oturup sana 3 koşmak 2 5'tir diýsem sen hem 7 diýip düşünýän bolsaň o men günäkär däl. Düşündiň? Meniň sana düşündürip biljek adamam ýok. Senin çünkü IQ intelligence quality diýip bir zat bar. IQ diýilýän o. Onuň pes bolsa men onu galdyryp bilenmi oga.
O senin yoğurluğunda, mayanda yok çünkü. Düşen mayanda yok ol. Siyasi celepler gelip bize narkoman, bizim çıkış eden aktivistlerimize celep diye tananok hükümeti tankide geliyor de sen celep dik diye. Menem dedim ki oloro. Sen tanıman birine celep diyen aslına seresten sen siyasi celep dedim. Yaşa ver şu celep bolsan şu küntühananda dedim. Düşünýäňmi mi? Olum näme diýmek? Gurban Gulynyň yanına egilýäňiz, çokunýaňyz, kowşuny oşşaýaňyz, egilip ortasyna salam berýäňiz. Sizin siyasi celepden tapawudyňyz ýok. Siyasi celep diýilýär şolary. Doğruyu doğru, yanlışa yanlış diye bilmeyen yankı aman fıpa. Siyasi celep şol. Siyasi celep. Yani erkek adamının öz gordostunu, mertebesini birinin önünde eğilip hakikati gizlemeyi. Siyasi celep. Başka da değil. Diyen sözün suud edibildim inverkisi gelip maşinler, velayet olur girip bilya yurdumuza deyip sen yalan yapleyen dedi. Ananı görköz dedim. Celep görköz bildim ya siyasi celep. Gaytan men neydi ulo görközsem sen erti Türkmenistan'a gelýän mi diye bulon derdi meni getirmege. Bulon derdi bir daha da suud etmek değil ha vatandaşlar. Bulon derdi meni getirmek. Kaldır meni sizin kimliğine suud edecek diye. Ekrana gelseniz, yüzünüzü açıp çıkış etmelsiniz. Hükümeti gollayan olsanız, yüzünüzü açıp çıkış edin. Şunki tema da şol. Näme üçin siz hükümeti gollaýaňyz, ýöne yüzüňizi açyp, adyňyz, familiýaňyz bilen çıkış edip bileňiz. Näme üçin edip bileňiz şonu? Gel Turan. Yüzüňi adyňy açyp bilmejek bolsaň men uzak saklanmak. Men size aýdaýyn çünkü tema da şunla ýatýar da. Sizler ertirkün halka tanatma isleýän. Goý seniň dogan garyndaşyň tanasyn. Seniň ýalançydyňy yüzüňe diýsinler şu dogan garyndaşlaryň. Näme üçin şonu ýalyp gürledin ey? Ýalançy diýsin. Men gördüm ha ol efir diýsin. Netip bolsa YouTube'da da bolar. Gele abi girip ama bilen o efiri ne ettin da yani. Gele kim şu gallar dip duran hani şol komentar yani yaman hızlı geçe, tiz geçe. Gele ya yüzün açıp görülecek. Şey dip tapmalar o sizi, şey dip getirmeler. Yo köpelsin bana hiç gereği şu musurlar gerek bana. Teredin. Ödünü gowny etýän, ina meniň Allah Taala bir tan yüz beripdir, at beripdir. Nur Muhammed Anaýew, yüzüm belli. Men diýip bilýän, hökümet gollamak alyp barýan siýasatyna ýalňyş hasaplaýan, men şonuň alyp barýan siýasatyny absolutny düýünden nädor diýip hasaplaýan diýip aýdy bilýän. Şu aýdanym üçin Türkmenistana türme tutsaglygy barmy? Bar. Bolup biljekmi? Bolup biljek suutnamasam bar. We şol sanna beýleki käwir illeşdimiz türmede häzirim. Indi siz hökümeti gollaýaňyz, biz hökümeti gollapdyr diýip türmäge giren eşitmedik diýdim. Ana aşakda maksat Türkiýe var. Başyndan bäri ýalap sorup ýudup gelýär bardadyny. Şol bolan türmäge girmeli onda bulam girmeli. Eger Türkmenistana adalet bar bolsa, her gürläni basýan bolsaňyz mundan basmaly. Şatlyk şehifi basmaly. Murat Burgudy basmaly. Bular hemmesi ýallaky çünkü. Özlerini geroy gahrman hasaplaýarlar. Hökümetinkini göterýänlikleri üçin. Hökümetinkini ýalaýanlykları üçin. Hawa ýalamakda gahrmansyz, sormakda, ýutmakda gahrmansyz. O arada düşnükli. Onu o gahrmanlyk medalyňyzy berjeksiz. Ona dawamyz ýok. Näme üçin ýöne siz Türkmenistan hökümeti sizleri basanok hökümeti tankid eden adamyny basýar. Ýöne seninkini götüren üçin basanok. Onda näme üçin meniň efirime gelýäňiz, ýani ýüzüňizi gizläp çykyş edýäňiz. Näme üçin ýüzüňizi gizläp çykyş edýäňiz? Çünki suutnama ýok.
Hökümetinkini götören üçin basylypdyr diýip suwtnama ýok tak. Ýok. Hökümetinkini götörüpdir we basylypdyr diýip suwtnama ýok. Näme üçin onu Ýankyýaly, Amanow, Wöpan gelip gidişýaly? Ýüzüňiz bilen çykyş edip meniň bilen medeniýetli diskussiýa girip bilen zok. Men medeniýetli diskussiýa isleýän. Ýöne ýüzü açyk, hökümeti gollaýan, ýüzü ady belli adam bolsun. İşleýän wezipesini aýtsyn. Awa. Sen ýüzüň däl maksat Türkiýa, sen götüňem açyk. Sen uje hemme zadyň açyldy. Sen bilemok Türkmenistanda nädip ýaşap bilýän o taýda men oňa haýran. Bir-birden aljak. Hani bu da adamsyny alaly. Assalamu alaikum. Wa aleyhisselam. Hoş geldiňiz, gowmusyňyz? Elini Kur'anda koyup men edýän işimden gazanç edemok diýip bilýärmiň? Elin Kur'anda koyup. Elim Kur'an'a koyup şu edýän işimden gazanç edemok diýip basyp bilýän meni. Basyp bilýän. Kur'an Allah eli bala Allah onu Kur'an eline. Ýanymda Kur'an ýok dostum. Tap onu. İlk eline Kur'an Allah men şu işden gazanç edemok diýsen bilýärmiň? Indi sen yani bir vatandaşyň İlk Kur'an'ı getir andaç. bir vatandaşyň edemok diýdi Kur'an'ı bir getir. vatandaşyň pul berilmeýän şu işi edip bilmejekdigine inanýanmy? Sen imanna halk hazıryan. Ýok. Şu işden pul gazanýan. Men şonu ýakyn wagtda onu ýürüýte Kur'an tapyp ýakyn wagtda da görkezip biljek. Düşündiň? Şu işden, şu işin yok. Sen pul edýän wagtda näde gazanç edýän, näde beklenýän seni? Galanca hükümet ekliye. Gel sen sığınmaçı bolsan seni emekliye. Suriyeliler emekliye otuyor. Iraklılar emekliye otuyor. Hudaýdan gorkun. Sen başga bir Hudaýdan gorkun. Okma sen o. Yüzün açıp bilecek mi dostum? Adın aydı bilecek mi? Keysen bomu. Adın aydı bilecek mi? Agzyňa zikeyni ýa sen ýa haramzadan bomu. Bol ya. Men sen bilen deň ol oturjak gel bar ýöräber ýoluň bilen. Siyasi nemeňde bir mut Talip kardeşim gel. Talip sen alayın. Assalamu alaikum. Bu aleykümselam kardeşim nasılsın? Görüyor musun? Oturan yerinde. Kur'an'da attı. Kur'an'dan andişmek şirktiğin bilen okmuyor. Allah'dan başka hiç daha andişmek haramdığın bilen okmuyor. Molla sırap verin. Hani yakin çağırsana. Doğru o tarafa mı? Aytyan şunu kinirden alım alaya karşılar men şura hayran. Allah'dan başka hiç daha andişmek haram Müslümançılıkta. Yani Allah istese hem zattan andişip biliyor yönü. Müslüman mümin adam Allah'dan başka hiç taatdan andişip bilen ok. Öde Kur'an ýetýärli soňum söýüp başlady. Bulam siziň dininiz aýna şu. Görnüp otyr ýawny din oýunçy. Käden aldım. Başkansa diskusiýa edin göçüňiz açylyp başlaryny çykarmaň ýene bolýarmy? Ine ýüz açdydyň ine ne giden vatandaşa da dakazat etdiň ýüz açyp geldim men. Hadi sana gelecek karıştırma. Öyle karıştırma. Türkmenistan'da men. Hatta Türkiye'ye bir mi çıkaraş bu da adam bilen gitmişler. Doğru çıkarmaň. Men oturýan Türkmenistan'a çıkmak üçin hem medar etdiň seni çıkaran oklarmy ýurtdan. Maksada. Talip. Hey şey dip götürdüm Türkmenistan'a çıkararlar deyip pasapla edýän gerek. Türkiye çıkacak öyle edýän gerek. Geçenli bilip otyň men o. Talip sen men Girle, çilmin girle. Paragallardyň maksadyň sesini gelkim zorlaşır. Men sesini yapýan. Seret diskusiýa. Maksat çygym yapmadyň yap. Sesin yap. Men yüzüm ovasy yalançylygy, men seň yüzüň ovasy, bolýarmy? Ine yüz açyk geldiň. Adım familiýama maksat Mämekkuliýew. Maksat çygym bir mut yapay da sesini. Talip bilen ulaşyp. Talip boldy çygym. Gol Allah aşkına. Geleli sana geleli. Näçe wagt boldy sen beýle bizde sırayan, moşnuy sen. Maksat çilmin girle diýän ho. Ay näçe wagt bolan? Näme? Ne geldi? Spesialny dur. Sen Amerikada iýminde men Spesialny çygym ýa. provosir etme çıkar ýana versin. Oy men var ýa bilýär. O maňa öýle. Şuna o ýere geldi. Türkmen öwretjek bolýan halk, onu men öwretjek bolýan özüň narkoman bolup sen gidip Hoca Efendiň elinde işläp ýörsiň, kançyta. Kimin Amerikada liýişdi men çygym gel işläli, seret işläli, ay $20,000 gazanç edýärsiň bilýän, sen gidip iýmine men çygym edýän Amerikada. Ay bar ýok bolsun ay sen ýalakma.
Ya, yine näme ne halka adamlary, dinin andıracak näme bolýar. Sen adamlary, narkoman, din hakkında yakaca söz bilen ok sen. Din hakkında yakaca söz bilen ok. Narkoman. Bolya dost, sen bilýän brator. Sen Ya bilýän. sen men çyma maşallah, diýmedin sen. Gen işläli. Seret Bolly, Doğru, Doğru, senki doğrudur, senki doğru. Bollymy bara Endi adam şumy. din hakkında istat diýmegin din Bolya, hakkında din haram. hakkında men Dini özüm sokmagın. Dini sokma sen orta. Nuren, şuraya adamlar bilen gidiş etmem gerek yok. Bolya Gidişip dost. bilmeýän sen kançyta. Nar bolarsınız bäri. Kançyta sen din agzama bomy. Sen gel İlk yüzün aç, men inandıracak kan bolsun ertesi Kur'an'da bıçaktan elim boy. hakta maglumat bereyin. Kim seni Özün yüzün inandıracak bolsun Hoca Kur'an'da efendi, elim boy. hoca bomy. efendi. İkiňizem halka hazırýanlar. Halka Bolya, hazırýanlar. bolya. Halkı siz yalak, de yuslar hazır ya. Siz Bolya. yalak haramladılar hazır ya halkı. Padlize yalak. Talip, Talip, sen Ukrayna'da okudun mu? Talip, Ukrayna'da okudun mu sen? Bir fontta da agzawallyň mı Talip? Yine götüň açyp başlayacak, dinleýin çıkarma. Sere çıkarma. Bir fontta agzawal $450.000 owrulak kaçdyň mı? Talip gürlü. 160 gürlüdün, yine yüzüm atşan yine. Yine men yüzüm yine damar velayetinde, mar şehir şapakta. Yo dost. Şu adamlar yüzünü atıştı yanıda. Kulağı ne divan başkası edip çıkar ya, çıkarın bana tapa diyor. Ya da sana yetsek o dur karışsana bir gerek versen. İnternet çeken ok diydin yine, şehrin içinde otuyorsun. İnternetten hem girip otuyorsun. Bolya. Düşündün mü? Musursu da o. Sena talip oğru. Sena natural oğru. Bolya. Gerek versene bir mıntay. Bolya mı? Rahatladın oğru. Şunu gürle dağım yurttan çıkarın oklar diye şu oğlum. Ne beni çıkarma. Bilersin talip doğrular aydırlar. Ne? Yüzün almarsın sen. Yüzün yok. Be o Korkma doğruları. ne çıpıl uğurlak kaydanın. Aydıp bere oğru. Dur bir daha. Sen Ukrayna dokap gördün. Açsın ne oldun musur. Yalan sözlersin. Ey dinleyen beni eşitýän mi sen? Doğru. Näme dur sen hemme maglumat sen bilýän çylay sen birden talip barada da hemme Xitay firmasını ne işlep hükümet uğurlak gittin ay avtobus. Bir işikli avtobus deyip bara. Bolma çokta sarlın ay. Direlişi getir bor men yalan olsa direlişen prezidente karşı sen yüzüňe de aýtdan arkamanlygyň ay. Nuri. Ödeýin neşiň aýtdyraýyn mı sana? Aýtdyrsana. Aýtdyraýyn mı? Bolya garaş düýnüm aýtdy, şuňam aýtdy. Bolya. Beni boşturadır men direlişe metriyen. Sen bile oturup çekenine çenini şu tayda aýdyp berdi. Sen Polşada watyňan çekdin. Sen natural narkoman ýöne prosto Irana da gidip çek gelýän ekenin. Xitay firmasyny işledin. Näçe ming dollar uğurlak gittin. Sen Talip Ukrayna'da okudun ha. Ukrayna'da okudun mu Talip? Men häzirem çekýän, maksat Türkiýe. Maksat Türkiýe. Häzirem çekýän men. Gallanjada geraýyn çekip görün. Uzaklyýyjy hakaýyn çekýän özüm bolşdaýdy. Ben magadynda satylýar. Çilim yerine ben çekýän men. Ben çeken latyk efire girilmeýän. Dinlendi. Men Talip Ukrayna'da okudun mu sen? Ukrayna'da okudun mu? Sen için rahatladı mı adamların yüzünü açtıyan ayne men yüzümü açtım neyem edip bilýär. Maşinlik iPhone aldılar. Şulardan korkyan kim aldılar o? Hastalara kömek edecek deyip iPhone almadın mı özünü? Haramzada. Men mi iPhone aldım? Sen o hastalara kömek edecek deyip dernekten öýüňe pul uradanın öz dilin bilen aýdan ýerin bar o. Görkeno men suud etmedim onu. Pul uratmadın mı? Şahatlyk şu. Size var adın ne? Şu vatandaşlara menki yanlış gelir çünkü men hökümet gollaýan size garşy gelýän. Şondan ýöne öz eginleşiňizi getirip häzir ýüzüňe goýdursa näme etsek? Eginleş bolup men näme iki salamlaşanım eginleş bolýar. Derne gaçyp öýüňe pul uradyp vatandaşlara kömek etmeýäniňi ýüzüňe batyrsa näme diýjek? İki salamlaşsam eginleş bolýarmy şo? Nuri boş versene o ağam bunu bu ağam yurttan çıkarın oklar bunu. Näme doğru atlar aýdylarna boş vermelimi Talip? Gürleýän sen beýle. Ura sen o. Yurttan çıkı bilen ok indi hemme dar etjek yurttan. Men wara çıkadymyň sorry. Çıkadymyň nalap berama Hudaýa şükür zähmetim etden. Şunuň sen uğrap gaçdy demek men düşündüňmi? Türkmenistanymma baň sorum. Yallaki dur bir mınday bir soru berjek. Sen şu soruga jogap ber. Şuň bilen gidişip näme? Sen şu soruga jogap ber. Sen näme üçin maksat Türkiýe? Şahatlyk şehir sen ejeňe Kur'andan and içip ejeň agzyna berdik.
o Rossiýadaky ejeňe diýdi. Bolun aýdyp bolansaň men urulacak. Sen aýdyp bolsaň urulacak bölmedir. Bolýa. Bolýa. Ine Aýdyp bolýansam garaş. Onu aýdyp bolýansam garaş. Näme üçin Şatlyk Şehiýew Kurhandan and içip Rossiýadaky ejeň agzyna berdik. Videosam bar. Ýöne men sen kakaňa bolan hormatum üçin şonu paýlaşjak gelýidi. Ýöne şo videolar ama Kurhandan and içýänligi. Sen gittin şondan elinden somsa iýdiň dänim bilece lewawa edip geldiň we ikiňgidem şu Türkmenistanna näme üçin sen intek ejeň awryn halat edip bilen okdanym başgalar tanatjak bolup berýärsiň, alada düşüp berýärsiň. Sen intek öz awryn halat edip Aýdym. Soň bizi halat etjek bol. Öyle aýdyp bol men häzir aýdyp berjek. Dogrymy? Bolly söz sende. Näme üçin sen Şatlyk Şehiýewden Zılık bilen Nuri, inne garşylyk dinle bir munçuk Türkiýede. Bolly dur bir mun. Türkiýede diňe sen dogrymy? Eşeňem ýok bolan dogrymy? Hawa. Doğrudan malum ol piyol. Men sen geçen mazarına sikeyniýemde sen näme üçin Türkiýede men bilen gawatlaşyp bilmedin? Men sen ejeň agzyna siker howlukmy? Yo, men sana şonu diýem de näme üçin sen men bilen görüşüp bilmedin? Tutuş aktivistleriň geçetin sikeyniýemde sen men bilen sikerim düşdüm. Ejeň agzyna siker marda. Dinle bunu geçen mazarına sikeyniýemde. Men sana yok men sana elementar soru verdim. Elementar soru verdim. Agryňy haramy. Ejeň agzyna agryňy basdymy? Nure, dinle Nure. Ölün ejeme yetmedi ýa-ni o men sen ejeň agzyna sikýän sen o düşdüňmi? Nure, bu Ölün ejeme yetmedi ýa-ni ejeň agzyna sikýän men sen 3 ýylyň içinde Türkmenistana sikýän adam. Şapakda däm sen şu wagt. Ejeň agzyna sikýän haramy. Haram dowanyň sikýän. Bular ýalak. Ama men şapak deme. Nuri aýyrsana şunu, şuraya bir gaýrat bilen deňe kim ol? Vatandaşlar, meni Siriýany baý bolsa şu ejeň sikýän haram oýadýanmy, balny oýadýanmy ejeň sikýän men etdirýän ödem şunu. Şu jagaşa söz üçin, şu ejeň agzyna sikýäniň. Men ölen ejemiň üstüne söwüp bilip otyr bu ejeň sikýän arkasynda hökümet bar. Bu haram ejeň sikýäniň. Ey Türkmenistanda marlar. Ejeň sikýän şu haramın var ya yoğun yazın o bacın sikeniksinden zay balı oldum o şu haram edeceksin sikeniksinden ne için biliyorsun mi biz sizin için görüşeceğiz hava edil hadir gücümüz dengdel hükümet bilen belki yönü şu edeceksin siken arkasını hükümete alan olup biz yalan siz için görüşeceğinden ecesine yetip yatan ölün ecemize yetip gezdirip görürsünüz aranızda ne edip edibiliyorsunuz şunu vatandaşlar sizin için görüşüp gör. Ejeň sikeniksi men sözüm bolsun seni ejeň siken ýa giç tutornam etşe gawra dıkarnam dowanyň sikeniň gawrına girersiňem şo taýyk haram dowanyň sikeniň pitohy ejeň amna sikeniň gandony ejayetme sen huy pilot çöp dibi sen bar git Şatlyk Şehiýewden ejeň agzyna sikeniýenne men etdim şonu diýenne ben dostum etdi diýenne sen şoň awraýny gorap bilen ok gelip maňa taňa däl o maňa galdy saňa galmandyr men ejeme etme o haram da döne şu wagt meniň gaharlanýanmy aýplaşmaň watandaşlar men ejem görgülüni köp wagt görmän gezdim okuwçy wagtymam okuw sebäpli görülmän gezdim ahir ýurduma dolanyp şu ejemiň ýanyna bolan ömrüniň soňuna şunga anda bolayın deyip gelen yılımam ejem pahir Irak ketellen ýok bolup gitdi. Inni şol adama ejemiyet ya da meniň efirim görýän garyndaşlarym bar bolsa sizden emetjek aýystym. Şu dowanyň siken haramy daşda ýaşaýan ok şapakda ýaşaýar. Şu ejeň siken haramyny görmek isläme o Hudaý wa oturan ýerinden diňe tökmada tany olatlarany çydarsyň bolun mazarda ýatan ejeme oturan yerinden arkasını hükümete yaslav ediyor ödem. Ejeň siken haramy sen men ýakyn wagtda jezany çekersiň sen. Yo, bular ýalak porsular o. Biz bilýän diýe ýurtdan çykaran oklar men uje hemme bildim o bu çym o hakda. Ýurtdan çykaran oklar muny indi götünü berjek hemme da etjek ýurtdan çykmak üçin hemme da etjek bol. Oň üçin sen gaýtamyň primer ýan o. Yo, men gahar melyan radım var ha. Men gahar melyan radım. Almadaş efire. Maňa diýär ki sen İstanbul'u söwüpdüm, mon gelmediň diýär. Ya İstanbul'da bul hemme dat diýär, bul agla oturany ol efirde däme, dostoýnstwny çesti. Yo, bul adam o. Ana agla oturdy, men etler.
erkek bu erkek bolmamalı. Sen bular ýalar alma efiro. Bular seň arkaňdan häzir bilen ay men eýtdim beýtdim di gurlar bu itiň adyna spisig ýok. Durmuşda hiç dat kadanyň. Hiç dat ýok. Prosta bir olar etjek bolýar. Seni gahyryň getirjek bolýar beýtme bular ýalaklar bilen. Ne ol ne beýlekler. Gurlar dymarlar da bular götürnä. Nerede o vatandaşlar? Ece diýlen rasvitoy vatandaşlar. Men bilýäňiz mi, bilen ýokmy biljek gel ýöne Hasanla Farhat Durdyýew Ece waja ýetip söwünen men şol olany da seň edýäniň ýalňyş diýen oglan. Şol edýäniň ýalňyş siýasat bu däl. Biriniň ejesine ýetip oňa söwüp seňi olam çünki efirleri şol ýalakdy. Men şoňa da aýtdym, seň şol edýäniň ýalňyş ejeler svitoy etme. Eje günäkär däl o taýda. Bu haramzadalary bulan köpsüniň nemesi bar diýsem, ýok, dinlemedi şol oglanam. Men şol oglan her näçe hökümet tanki destede ýalňyşyny ýalňyş diýen oglan. Ýöne ýanky ýalak madarda ýatan ejeňe diletren bolsa, şol oglanyň jedaty hökmany suratda bolýa, janyňyz sag bolsun. Like basın adamlar. Jalyny uratýarlar. Biz sizin üçin görüşýäs. Ýöne sizden bara spektakl görenýär, serede oturýarsyňyz da oňa da janymyz ýanya. Bir de sizin için görüşýäs, sizleriň bizim için birazcık görüşäýmeli halyňyzda siz edeňiz okşaňyz, bizim janymyz şoňa ýanya vatandaşlar. Ve diktatura yıkılmaýar o ýanky ýalak çöp düýgülerden başlamasaňyz. Men size aýdaýyn. Ýanky ýal çöp düýgülerden başlamasaňyz diktatura yıkylanok. Yıkasyňyzam gelenok diýmek onda. Siz o Gurban Uly Serdar ol ulugrakda vatandaşlar. Yani öz aramızdaky ýanky ýal göt berenler bar. Özü Türkmensana çıkacak bolýar, ýallakylap ýol aljak bolýar. Ve şunu ýaly adamlar biz halk bolup terbiýelemesek bolanok. Gelip diýen zadyna seret, sen narkoman, sen şul, direliş huy pilot. Sana da bir zat aýtjak, agzyňa sikeniň gandony, Germaniýada sen. Men senem tapar. Sen çıkıp ýanky ýal huy pilotlary premiýa berýän bolsaň, men senem tapar, bolupmy? Sana güýjüm ýetdi. Düşdüň? Men seni ýetişme seredinni. Sen doğunun sikeniň çagasy düzelmäni geçdiň sen. Senem mara hasaň ýakynlydyr. Şu diýilиш dilýäne sen gaýtam kömek etmediňmi ýa-am şoň sen ýanyna gelip çöregiýdi sen öýüňde ýaşady näçe kömek etdiň? Näli bir gaýrat haramzada adamlar bar ýa? Haramda onuň fikinler. Şular bar ha. Ýen nanyny duýgyny sıçýan haramzada ol. Oňa kim kömek eden bolsa hemmesini bok döküp taşlady haramzada. Musor trapka. Yüz garasy, aktivistlerin yüz garasy. Diýen nanyňa hormat goýýar diýiliş, ýani sana el açyp, gujuk açyp gören adam seni şonu şey edip izine gurulap, näme ýetýän, näme edip bilýän ýani seni. İtýaly ýürersiň däro, edip biljek başga adam barmy? Bir de görüşýäs ýani. Sen bir diňe adama ziýan berýän, peýdadan ki, sen wrediçil bar adama hiç açan peýdan degmeýär, diňe ziýan berýän. Başga edibilýän dadyň ýok. Yani senin hem ziyanın hem var 1%, 0,5% ýalylar. Şoň üçin ürersiň özüň üçin ürersiň. Şolar ýalam. O da etmesene nuri kızmasana. İnşallah hormatly vatandaşlar şu hepde jay meselesi barada wiza çekjek. Näme üçin invalidlere, balnoylara jay beren wagtlar kim şoňa sebäpkär? Nesip bolsa şoňa wizalar gelir. Migrasiýada da ýoş-ýoşda herekete başlapdyr. Barlygy bar başlapdyr migrasiýa. Şey edip işleder biz bolary nesip bolsa. Ana etmeli zat şu nuri gahyryň gelmesin ha. Düllerdiňe şey edip o mutmaly şey edip informasiýalar bilen zatlar bilen hakykat aýdyp ýurduň içindäki bolýan bir kanunçylyklar aýdyp çäre gördürmeli. Başga zat ýok. Bularym dogonlary, bajylary, ejeleri işläp berdi şu edaralarda. Köpsüniň bir kanun kakalary we zatlary bar. Gaharlary elýäkan ýaşyny biz bularyň çöregini eline alýarsa. Alo. Nuri ibn Ali. Ýaşy şükür elhamdülillah. Geçen de tok tumut diýdim bol baň üçin kop bulawat. Koy berdiň aý bu näme etdiň aý Nurim? Näme diýdiň?
Davalaştık bolin yani. Koyup koyverdin hakikat aýdydym man ga tok sumut diýdim man koyup koyverdin ha näme üçin beýtdin? Yüzün açıp adın familyan bilen gel aýda onu. Dogryny hakikat aýda. Yok, beýdik götlemän sen aýryňyz ken şo daşdy görsünde Nurim beýtmän sen ho. Adyny yüzün açyp bilýänmi? Yo, mesele değil adım yüzüm açma ha Nurim. I don't know kim sen? Merdan Nazarov mu sen hakikattanam? Adın yüzün açın olmanla yüzün aç. Sen Merdan Nazarov mu değil mi? Yürüp gördünüz yani. Kökçe wedip po yöne yenen steinin. Ana yine çık gittin onu. Aydı bilmeyen olsan. Hökümet gollap türme vasalan yok. Halktan korkmasan yüzün açardın. Assalamu alaikum. Yankı o yüzün yakınım yakın vakti bolşunu seredin. O gelen var ha Cüce'nin. Gel yakın vakti bolşuna seredin şon haramlardan. Talip Nuri. Nuri. Hoş geldiniz. Bulmuşsunuz. Aydın. Nuri. Oh. Muhammed Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kadri bilinipdirmi? Yok. Daşladılar, öldürecek boldular. Sonra öldürecek boldular. Hatta Möy bilen Musa'yı kepteri halas edýär. Gülýarly durmuşymyz we gülýarly ýaşap bir. Şuna prezidentden kadryny bilen oklardy. Şunýarmy? Prezidenti peygamberimize deňejek bolýan şolar ýalak mübarek, garypça peygamberler ýaly garypça ýaşaýan. Başga tarapdan aýlawur. Ýylda daşada ýaşanok diýjek bolýan-da. Ba ýaşanok. Peygamberimiz aleyhissalamın kadri bolmandyr, ondan nerden bulan kadri bolsun? Yok, peygamberimiz sizyarlar da şok. Peygamberimiz aleyhissalamın sizyarlar da aşlanlar. Villalarda, daçalarda ölüp gittimi? Yani şu vakti Kurban bolýan ýaşaýan ýaly jaýyna ýaşadymy? Ya peygamberi deňeýän sen onu. Bolýa seret prezident Gurban Guly meçit köşkde ahranalara, zatlara, köşkde işleýänlere namaz okutdyrynok. Musulmanmy şol adam onu? Maňa jogap berip biljekmi şoňa? Sultan Süleyman. Yakup mikrofon yapalım. Ya. Eşdiýärmiz? Jogap berip biljekmi aýdýanlar? Erde köşkde işleýän wagtyna namaz okumana ruhsat bermeýän bolsa, hökümet edarlaryna köpçülik bolup namaz okumagy dar etmeýän diýip musulmanmy şol adam? Maňa jogap bersene şo peýgamberden näp beren adamyň şol. Kaçıp gitti. Yüzün açtıysan açı bilmeyecek adamlar. Gelip Hökümetde işleyen bir adam bar bolsa, gelsin yüzün açtın erkem derlerin 3 arkasyny men bir hepden için aýdyp berýän şoňa. Näl jinayet iş edendigine aýdyp berýän şoňa. Götüňiz bolsa gelin. Götüňiz ýoksyňyz diýip bilýäňiz ertir men sizin ponu götüňiz açýan. Onam gowulýaňyz. Gaýratyňyz bolsa hökümetde işleýän bolsaňyz, organy zatda, näme korrupsiýa eden bolsaňyz men sizin yüzüňize başjak. Gelin erkek bar olsa. Yüzün açıp gelbilmeýär da şoň üçin. Gelin aýdan men size video çıkaran, sizi işten bir günem saklamaýarlar ondan soň görürsüňiz. Bilýäňiz da men edip biljegim, dogry dämi? Luboy edaran, luboy içinde hökümetde, prokuratura, hopsuzlyk hemmesinde men gollayan adamlar var. Görürsüňiz siz ente garaşyň. Gelin yüzüňizi açyň, men siz barada video çekýän. Çekmesem namarda adam bolaýyn. Bir gaýra adam. Nul mettam. Beh, hayran galayım alay, beh. Doğunun, beýle de bir Türk'e çıkma üçin, ya bir wezip alma üçin, ya öňe bir sünk alma üçin beýle de bir hökümetinkini götürüp yalamak boljak ekenay, beh. Bular bir gayrat, bular hiç tadan beren oklar, bular ağacından abiyette turýarlar ýöne, bir zat düşämesin, bir zat düşermi ka diýip berlen adamlar, bular bu hökümet eğer gollan bolsady, ol şyhif gollardy, ulanylar prezervatif ýaly bokladylar. Boly näme onu berdi? Prezervatifden tapaw diýok hakiki. Bular hemmesi bir materiala ulanylan, başga zat däl. Götleri wişýär, bularyň götleri wişýär, içleri ýanyp barýar. Biz bularyň edip bilmeýän işini diýär. Bular edip bilse duğu çatsa etjek, bular ýöne edip bilen oklar. Sebäbi yumurtkalary ýok, başlarsyn uçtady dinläp beren adamlar. Bulary diýerler ýurtdaşyna çykdyňyz zat. Bulary bara bir adam bolmaýan ostrowy oklo hiç daş döwründe adam hayvan bolmasyn. Şo taýda şu zat edip bilmeýärler. Sebäpleri burada ýürükler ýok bular. Oňa ol bir Germaniýada sığınmada gören Kerim İsmailov diýilen çöpdüğü, zaya,
Haramzada näme üçin bulara gollaw berdi? Bular ýalda. Bu adım вообще tutmasa no, nitroga говно вонять не будет. Bunun gaytam adım tutanna da adet yaram bul. Vнимание isleýärliýär mäder. Vнимание ýok, görýän ýok, zadeden ýok. İtýaly ýürýär, ýüri bersin agam goý. Bulara prim berme, goý ýürsin agam. Kim bol? Haram diýdi. Näme üçin sen oňa vнимание обращать etýän? Bolan sen işiň et. Sen gülýäli iş alyp barýan. Yani sen peýdaň diýär agam. Doğru değil mi ağam? Senin peydan diyor. Onu kovdurdun. Kovma da o. Merdan Nazarov yüzün açıp bilýärmi? Kovma da gurulur. Yo yüzün açıp bilýärmi? Allah sana bir yüz beripdir. Sen näme üçin ýene bir yüz ýasaýan özüňe? O kov yüz yasamaktan. Näme deýin size yüzüm gorkady. Başyma ýapaýynmy men ho? Näme üçin size yüzüm? Onu bar siktir şu taýdan bağışla bolýan. Bar git musurhanaňda ýaşa ber. Ene gördüňiz dämi? Hemme kişi maksat Türkiye'ne däle yüzünü açıp görkezler ýaly. Hemme kişi o maksat çumo ýaly zaya däle hemme kişi o yüzünü açıp bilen oklar. Yani maksat Türkiye'ne saňa da ýetermen, howlukmy? Saňa da ýeter şu Türkmenistany oturan ýerinde ýeterni adam. Türkmenistan hökümetiň seni alsynda Owuzkent atella oraýsyny. Git Aşgabatda Owuzkent atella bir sellem saatlyk şehifam şeýdik gezdi. Senem şeýitde gezdi bir sellem. Ser ona ýetermen seňe ýyňdan. Howlukmy? Men saýamda bugun saňa Aşgabatdan atellan ýerem bererlerini. O Wi-Fi bererlerini men saýamda maňa geregem şol. Siziň habaryňyz ýok, siziň tek men tanaňyz ýok. Meniň şu zatlary näme üçin edip oturmagy düşünmeýäňiz siz. Maňa geregem şol. Seni Aşgabatda çekip Aşgabatda Owuzkent atella bir sellem saatlyk şehifa berdiler. Soňundan men saatlyk şehify Owuzkent atellan düşürenem men. Düşündiň? Gallyranam men. Ha, ýöne şeýdip çumoňyz çykarýan meselen. Maňa ýöne garşylyk bolmasa ösüş bolan. Maňa siz ýaly garşydaşam gerek ýeri gelende. Haramda bolan. Ýöne sen iri güç ýerinden ýetýän mesen, howlukmy? Şatlyk şehif ýene mertrak, bolmenni namusly ol. Men size aýdaýyn. Şatlyk şehif maksat Türkiýe garaňda bolum mertrak bolan. Men size aýdaýyn. Hakikatlar boyun alıp bilýän oglan. YouTube kanalımda goýdum. Aktivist şatlyk şehif diýip goýdum. Dinleýän aýdan zatlaryny, men näme görýän nälerini öýdýänmi? Men näme adam dälerini öýdýänmi? Ýöne bolanok. Nä deýin? Bolanok diýe. Boyun alýar şo zatlary. Ýa-ni maksat Türkiýe, zaýaňam zaýaty ýöne. Zaýaňam zaýaty. Git maksat Türkiýe erkek bolsaň, Belent alışveriş töwda merkezi bar, Marda. Bar TikTok açdanym şo taýda türkmenler bilen surata düşjek men zat diýerlermi saňa? Ýok, seni hemme kişi tanıýar. Çöpdübi zaýa. Hemme kişi seni tanıýar, sen bilen surata düşjekler gelen ok kimlerki. Sen haýsy ýüzüňe ýene gelip bizi maskaralajak bolýan. Sen ejeň awraýyny göre bilmediň. Sen agam. Ýok. Boş versene o. Sen haramzada sen ejeňe sökdüler. İkiňem Türkmenistanyna gezip görsiňiz. Hasaplaşybam bilen okşoň bilen gelip bize bir zat diýjek bolýan. Agam sen erkek bolýan bolsaň olar ýaly. Ejeň awraýyny göre gitdi ilki. Ejeňe boş versene o. Yo, oňa şatlyk şehif şunu diýdi, ben niýdi hatda $1000 berjek diýdi, oşoň üstüne kim siýse diýdi. Şolar ýaly ikisem bir-birine düşman, ikisem Türkmenistanyna gezip görler. Bir Aşgabatda, biri Marda Şapakda gezip gör. Ödem diýdi ki, Orsetdäki jelewejeň bar ha diýdi. Şoňa men dost oglanyň agdyna berdiler, videosy bar diýdiler. Şoňa ýan koglanyň ejesine diýdi. İkisem Türkmenistanyna gezip gör. Gelip ýene de haýsy ýüzüňe sen gelip biziň efirmizde gelip bizi garalap özüňi akça ýüze çykarjak bolýan o zaýa. Ha? Ejeň awraýyny goraýlyky bilen. Men ýöne sen men ejemiň awraýyny gorarym. Sen ýankyjy gawrda yatan ejeme sökdüň ha. Men onuň hasany hökman soran. Özüm netip bolsa Türkmenistanyň içinde sorajaklar bar senden. Sorarlar. Bilmeýän alarsyň ýöne. Nirden gelenini. Olukma sen jogap. Şu bir ýazýar maňa WhatsApp'tan çykma, WhatsApp'tan çykdy. Bir klany padýjek şu wagt meni. Görýänmi? Biziň efirmizde gelip WhatsApp'tan çykmaňa diýýärsiňer şu. Ne? Talip,
Eşitlemem. Ova eşitlemem. Men ejesine yetenlerlerin Baduhan. Men dedim ki sana şey didiler dedim. Sen ne için şu hakkın goramadın dedim. Men ne için ejesine yetmeyen, ejesine hormatum var. Gaytan men ejesinin hakkını, hukukunu gözleyen şu var. Düşünseniz. Ejene söktüler molun. Sen gittin de şoň bilen somsa iýdin, somsa. Somsa çy. Bir somsa ejeni satdyň, ejen awryny satdyň sen diýdim. Näme üçin özüňem Türkmenistanda anha Aşgabat bar gitdi şahatlyk şehir 18-de ýaşap ýör. Hakyň talep et diýip men şondan soradym. Ol geldi de men ejeme gawrdaky ejeme sökdi. Ağam boş versene olur yalak zaya adamlar. Dine yani Ülsen berme ağam buların nitroga gavno vanyat ni buzit. Oyam işimi de edeli üyürü versinler vara. Üyürün ken bolu. İşimi de edeli bolu ağam. Başka zat ne emesin da şey. Bulara vnimaniyama обращать etmelel almalım diyelim kenin yan efire. Ol kim ol ne emek diskusiya et bilýän. Ne emek diskusiya. Ne emek IQ vam seninle diskusiya eder yalak. Ne emek var bu diskusiya. Hastalara kömek edýän bahanasy bilen özüne iPhone iň soňky Pro Max aldy ho. Ay alsın o ağam ne emek. Geldim meni bili maşenlik diýjek bolýar. Sen şonu sözünü dinleyen de ağam yani menin kim bilýär o kimin kim diýen ağam boş versene o. Bilýän, men bilýän, ýöne prosto men halka tanatýan adamlar sizler seredin diýen şular ýaly adamlar gelip bize tökme datýarlar. Siz bilen ýok belki täzelikde şu zatlar dinläp ýörensiňiz. Biz munyň öňüni bilýär. Wagtynda şol oglan halka da hastalara da kömek etmegi PR üçin ulandy adamlar onu olara kömek etmek üçin etmedi. PR gazanmak üçin ina halka hastalara kömek edýän men diýdirmek üçin etdi onu. Onu hakikatdan kömek etmek üçin etmedi adamlar. Prosto bilin diýjek bolýanlar bir ýöne şu bile garşy görüşjek bolsaň bu adam bolup görünmeli. Bu işe ýanyal bolup görünmeli. Ana şoň üçin etdi onu. Bolmasa hasta da on pingine del adam. Gitti iPhone Pro Max aldı yığınanan pullanan mara. Bunam şartlık şehif çıkıp gurun verdi. Biz gurun vermedik. Ay haram bolsun ağam. Poli bomu cevap verir o her köpüğüne cevap verir. Boş versene o. Bular sapernik değil o ağam. Bize bular düşmanın değil bular. Bize hiç kim bular bizim düşmanımız rejim ağam yani. Sen şunu bil bolly. Bular bize düşmanım değil. Bular çiğityalık bular çiğitlik geçerir bular üstüne. Yani rejim yeňjek bolsaň rejimin ilkinji baskançaklarından başlamaly. Ve ilkinji baskançaklarım yankı ýaly adamlar. Adamam diýmäne dilim var anok. Bulara haywan diýsen haywana da askar bilenýär. Haywanam bulardan müberek. Bulara şeytan, iblis mi diýmeli? Siyasi celep diýsen ana bunun hakika ady şu. Siyasi celep küntü şu. Yani maksat Türkiýe şahatlyk şehifýarlar siyasi celeplerine şular. Oncuk musayifler var bir wagt gancık musayifler. Ine şular şu. Ýurdumyň şu ýagdaýa gelenlerine günäkär sebäpkärlerim aslında sersen şular. Şular şu wagt ýagdaýa gelmegine sebäp bolanlar. Çünkü bular halka yalan propaganda etdiler, yalan zatlar aýtdylar. Çıktılar da. Ine sana birden ka senine pul alıp kaçan adam bolýan, birden men pul alıp kaçan adam bolýan. Be milyardla uğurla oturan öňe dili var ana gürlemene. Sen çıkıp näçe videolar bilen, näçe tutnamalar bilen milyardlap edýän bizneslerini gürrüň berkeli otursun. Bulara dili var ana. Yok $500 alypdyň. Yalan. Sen onu diýjek bolsaň men bu ýollu 27.500 alan jaýymy sattım. Men şu Türkmenistana barsam ýaşary jaýym ýok. Jaýymy sattım $27.500 jaýymy sattım $11.000 sattım şonu. Şu ýollu hemme adamy men mellegim bardy, ýurdum bardy, hemmesini goýup gaýtdym. Maňa pul görnýändir öýdýän, mo haramzada. Ya meniň telefonumy uğurladylar, ataka bolup derreň ýaşynda. O näme pul dälmi? O näme men hakym dälmi? Hany onu göranyňyz? Göremok. Şatlyk şehif şu uğurlanan telefonumun suratyna moklady. Şu telefon sen kimi gerekmi? Eger diýdi şu zatlardan çekilseň men sana berjek diýip. Ýygyna. Götüňe sokay telefon diýdim menem. Haramzadalar. Men bu ýollo
$20,000-30,000 dolarımı yitirdim. Biznesimi yitirdim. Doğan kardeşlerimden ayrı kaldım. Maşkalamdan ayrı kaldım. Kul näme o? Kul näme? Karan. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Bular ýalak zaýalary almagam efire. Yani bular zubachiska bilýärmi? Diýişiň arsyny etkali ýaraşyp arsylaman zubachiska. Şoň üçin almagam boş ber o. Näme bilen gidişek bu bilen? O gidiş biljek zady ýok. Agla özüm şu wideosyny gördüm bir biçare aglap görüp iki adam internetde aglap koyup video koyup berýär. Utandym o men şonu görüp o sene aglap video. Ay ölsem. Bir adam bir şey dermi ya, ödün bir düşünýän aglap internetde video koyjakmy o? Neme diýýär? Ölsem birden öläsem bir gowy ýere jaýlaň o diýip oturup aglap efir açdy. Ölsem bu ýere bir jaýlaň o meni diýip oturup aglap efir açdy. O aşakdanım ýazýarlar beter bolly. Pemmik şädi aşakdanım. Gawr bol. Ağlajak dadymyz ýok, gynanjak dadymyz ýok, ölseňem diýip ýazdylar. Aha bular ýa namartlara ýüz berme. Yakupçan aýdy ber dost, näli gomy brat? Heleýem gitdi oňa, ey normal adam bolsa heleý taşlap gidermi o? Owa wallahi şükür näme bola diýdiň ýa WhatsApp diýdiň, zat diýdiň bir zatlar. WhatsApp'tan yazýarlar diýen WhatsApp'tan çykmaňa diýip. Ay, kändiler ýazarlar lay borlay ozal etme. Yani özüň ozal etjek bolsa girip oturma. Ziyan boljak bolsa. Ay ýok, bir näme ziyan etsinler. Ay, adamçylyk bizi bilýär sag bolsun şu bize halk üçin edýäs. Size şu wagta çen hiç yetirilmedik maglumatlary biz ýetirýäs, hormatly ileşler. Şu zatlar hiç bir ýerde eşitdiňizmi? Yani immigratsiyada yurtdan çykjak bolýan problemaňyz. Birji bloger çykyp aýtdymy? Ne aeroportda pul alýarlar, zat etýärler. Sizin haýryňyzda bir adamym çykyp, gaýtam sizi giňe güllürmek, güýmemek maksady bilen. Para horlyk etýärler, sizin para alýarlar. Şey dip aýtmasam problemany yurt düzelmeýär, hormatly adamlar. Bular ýalak gidiýärler, gelýärler efirlere. Bilgeşeýin töhmet atyp zat edip atybersin töhmeden gorkama go. Olar zynyan boky öz eline galýar. O bok ol meni garalap bilmeýär hiç birsem. Allaha şükür. Yani meniň edýän işimi, meniň kimdigimi her kim gowulýar. Men hiç bir zat size çekýär. Bize çekersinler maňa garşy 100 tane vize çekersinler. Men birine de jogap bermeýän. Men diňe etdiň işler bilen jogap berýän. Garaşyň ente aýtýan invalidlere jaý etnoklar, balnoýlara, zatlara 20 tane kol ýaşap görenler bar. Şol barada vize çekjek. Şo çäre bolsun hökümet. Şey dip problemlerimizi eşitdirip yurt bawadyna çözmeli. Ýoksam ile çişirip arkadaş okrat tip bolanok yani problem atmak gerek. Aýtmasak hiç derdimiz eşitýänem ýok. Hökümet işleýän adamlar 3-4 tane jaýlary bar. Öz alýa jaý doýanok çağalaryny jaý alýa. Barın görün. Aşgabatda. Meselem Bagyra gidip görün, Gada gidip görün. Prosta Aşgabatyň içinde akala geçip görün. Adamlar her şertlerde ýaşaýarlar. Öýlerini görseňiz oturup aglarsyňyz. Hormatly adamlar. Ýöne hökümetde işleýän haramdady aç gözler 3-4 tane elit kalýarlar. Hemme maşgalasy üçin doýanoklar. Garyp halk bolsa jaýsyz, invalidler bolsa jaýsyz, kösenip berler. Bolýan şu zatlar, hökümet bolanok şu zatlary kontrol almaly. Ve şonuň üçin bizim aýdyrys. Pikir edýänsiň da bir zady. Bular daşary ýurtdan gürleýär we hiçem gelip bilmezler diýip ýalňyşýaňyz. Men başda şu ýola çykamda da erkek bolsaň ýüzüň açda diýip şahsyk şehir bol deňiň kenaryna gepleşikde gelipdi. Men nidim wagty geler ýüzüme maçar nekdim. Siz pikir etmäň wagty geler ýurda da baran men. Ene şu sözüme ýazyp goýaýyn şu aýt böyle. Wagty geler ýurda da baran men. Wagty geler ýurda da barar. Pikir etýänsiňiz men ýurdy Gurban ulynyň hojalygyna goýmaýan. Men nirde ýaşatam ýaşaýyn ol wagtlaýynlar. We Türkmenistan hökümetimi şu wagt edýän işlerini tankydam ederin. Ýalňyşlaryna maýdaryn, korrupsiýasyna maçar,
eden cinayetlerine misyon açar. Ve adalatın önüne de yalanaçlap, kelleňiz sıyırıp hasap berersiniz. Ve şo wagt görürsiz. Ve şu sözümü yazıp koyun şo wagt bir yerik öňem aýtdym. Her zadyň öz wagty var, wagty saat gelende de edersiz. Pikir etmeňsiz. Men o beýdip oturup gallanjada aýyny men bolly Türkmenistan senki bolsun diýip size goýmaýan. O watan meniň hem watanym. Men şonu şu wagt diýen. Awa. O watan meniň hem watanym. Bir maşgalada goýmaýas. Pikir etmeňsiz. Hökümet namart bolmasady, mertlerçe görüşsedi, konstitusiýada ýazylan maddalary ýerine ýetirsedi, biz Türkmenistanyň içinde hereket ederdik. Hökümet namart. Namart bolan soňam namarda göre mertlerçe oýnanap bolanok. Çünkü ol namart. Sen nädip namarda garşy mert oýnanajak, ha? Ýygyňdan arkaňdan pıçak sokup biljek adam bilen nädip sen mert oýnanajak? Sen şonu aýtsana, mertlerçe garşyňa gelip bilmeýän adam arkaňdan pıçak sokmana taýýar adam bilen nädip sen mert oýnanajak sen? Nädip Türkmenistanyň içinden häzir oturup şu çykyş edebiljek iňwerkisi? Bolar çünkü namart. Bolmasa kanun, konstitusiýa ruhsat berýär. Efir açmanada, gürlemäne siyasi gürüňler etmäde. Kanun ruhsat berýär. Tankid etmäge. Türkmenistanyň köp parçalylygy ruhsat berilýär. Ýöne berýärlermi şoňa ruhsat beren oklar? Diýme onu namarda garşy merd oýnanap bolan ok häzirlikçe. Ýöne oňa usuly bar. Onam geljekde der sökmani suratda. Oňa usuly bar. Oturup arkaňy deýstüşi zalim rejimi ýaslap 10 gün götürmeýän sat. Ol mertlik däl ol. Düşdüň? Ýalňyşlary aýdyp bilmek mertlik. Ýalňyşlary aýdyp bilmeklik mertlik. 20 minut däl ýarym saat geç gitdi. Amanyp wepa, nirde sen? Amanyp wepa. Han gelä bol, maşin görkezjek diýdiň ha. Lewap nomer görkezjek diýdiň Aşgabatyň içinde. Han sen nirde? Sesin baranokmu? Alo, ey, alo. Aşgabat. Gavarit Aşgabat. Yokmu siz? Aşgabatda velayet uluglaryň barlygyny gezip göründigini aýtdy. Yalançy. Siyasi jelewiň biri. Siyasi küntü. Erkek adamam bolsaň siyasi küntü sen. Suud etdiň. Çünkü öz aýdan sözüň ýyzynda durup bilmediň we suud edip bilmän gaçyp gitdiň. Velayet uluglar Aşgabada girip bilýär diýdiň. Görkezjek diýdiň. Ay aşak düşmelläy diýdiň, ýaltanýan diýdiň. Awa. Biz ýaltanamyz zato siz ýaly haramzadalaryň siyasi küntüleriň ýüzüni açmaga. Görşüňiz ýaly watandaşlar, Türkmenistan hökümetini gorayan adamlar özleriniň yüzlerini açıp bilen oklar. Özleriniň yüzünü açıp inha men plan wezipede işleýän, men plany Türkmenistan hökümetiniň alyp barýan siýasatyny gollaýan diýip çykyş etselerem günü 5 munda yetmän gaçyp gidýärler. 5 munda yetmän gaçyp gidýärler watandaşlar. Görşüňiz ýaly inha bularyň mertligi. Gelibem siz bize diýäňiz, daşar ýurtda näme onno mert gürläp otursunuz diýip. Bular mert däl ki. Bular mert däl häzir. Ýöne namartlar bilen hem görüşmeň usuly bar. Watandaşlar pozisiýaňyzy goraň. Nirde bolsaňyzam dogurçylygyň ýanyna, hakykatyň ýanyna boluň. Ol aktivist diýip hemme kişiniň bir käse goýmaň. Ol Germaniýada sığınmada aktivist bolup görübem. Ina görşüňiz ýaly hökümetiň şagallaryna agzyna iň berýän, olary prim berýän Kerim Ismailov ýaly ýol ötönlü zaýalarymyzdan bar aramyzda şagallamyz bar, şakallamyz bar. Sen haýsy ýüzüňi ekrana çykýan aýsen. Haramzada. Haýsy ýüzüňi sen ekrana çykyp gürleýän bundan soň. Haýsy ýüzüňi sen sığınma başvurdun. Ha?
Gelip sen yine de hükümetin şaykalığını etjek bolsan Germaniýada näme üçin sığınma berip bersiň sen? Haramzada. Ha, gowy ýaşama üçin gelen bolsaň. Sana beren oklar şonu men sana 100% garantiýa berýän. Sana beren oklar şonu. Gowy ýaşaş üçin gelipsiň sen Germaniýa. Ýewropa. Sen hükümetten gaçyp gelmänsiň. Şagal. Şakal. Gücük. Musor. Trapka. Velosiped. İtoğlu. Uton, binamız. Şagallan ağzına inmeri otuyorsun. Uton çoğam seninle, uton çoğulsa sen şu zatlar edermin. Siyasi küntülün versenem, Kerim İsmailov sen yüzün aydiyan. Siyasi celep sen. Sene de ağam şu vakt bir daha da aytacak da, yani senin ejenge yeten üçün men aslında bu daha da aytmazdım. Yankı maksat Türkiye'nin öz hileyini, öz dostu itekläp ören ekenne. Ben aslında aýtmaýardım. Ýöne bir gayrat bolan üçün, ejenge söýgen üçün men şu da aýtdym. 100% aýtdym. Hileyini, öz hileyini, öz dostu itekläp öreken. Senin etek namysyň ýok, namysyz bir gayrat gelip nura söýgen bolýanmy? Bir öz hileyiň oňoro birinji o. Bir gayrat. Näme gurulýarlyň bam o? Aýtmasana o menem şaýata. Ilkä bir o başta bir aýaly bardy. Birinji aýaly şonun çağasam bardy. Bäwekler bilen videolaryny paýlaşýardy. Ana ol mert aýal eken, taşlady da gitdi, mundan derek ýok diýdi-de. Sen normal o adam bolsadyň hileyiň oňorardyň, o bäri kelip nura söýgen bolýarmy gutoran. Bir gayrat, bir namaz. Sen namasyň ýok, sen özüň barda näme etmeliň özüň bilýärsiň. Aý sen o ýüregim ýokdur özüňe der. Gelip nuryň ýoglaryň nejesine söýgen bolýarmy gutoran. Hileyiň oňoro hileyiň. Düşündiňmi? Sen ýene bir söýgüledinmi? Onam ady näme şu dostunyň ady İstanbuldaky Azim. Azim diýilýän dostunyň öýüne gaçdy. O taýda da dostlar bilen ýatyp durdy. O soň tapan söýgülsem. Düşmanymyzam namardy biziň o. Normal dostoyn düşman ýok o. Görýäňmi? Düşman boljaklaram şeýşolar ýalyna bartlar o. Hakiki. Ol wara bitaýyk gelip yüzleme, gürleme, ýüzi bolmaly bolan. Näle o adamlar hakykatdan hem mert bolan bolsa, ýüp alyp özüni asardy bu wagda. Ýüp alyp özüni asardy. Aýalynyň namysyny gora bilmedi. Aýalynyň namysyny gora bilmedi. Gelip ýene bizi bir zatlar suud etjek bolýanmy? Gelip bizi bir zatlar men suud etjek, siň näme diňiz diýjek bolýanmy? Sen öz namysyny gorasana ilko. Öz aýalyny, şoň namysyny gora ilki. Ejeň namysyny gora, ejeňe nämeler diýdiler. Men ana Türkmenistanda bolsadym, meňe ejeme şey diýen bolsady, men bilýärdim näme etjegimi. Gidaýaryn ýany ýok, türmedir da näme, türmäge gidersiň da dogrusu. Zato ejeň namysyny gorardım men. Sen näme de oturýarsyň? Ha, gitdiň doň bilen oturup bile som syýdyň äre, trapka. Som syýdyň sen oň bilen oturup. Som syýermiň o ejeňe şunýa zatlar diýen adam bilen oturup. Som syýermiň o. Bilece bir taksida lewaba gitdiňiz o, trapka. Musor. Haramzada. Şatlyk men wara, şatlyk şyhyf mi, maksat Türkiýe mi ýa soraň men şatlyk şyhyfy bole mert, bole sözüniň eýesi diýip hasaplaýan. Zato nämeler diýdi şol olany? Ana arkaň gezip gör. O. Şatlyk şyhyf näme de bolsa, käbir zatlar boyun alan ýerlerim bar. Girin YouTube kanalymda aktivist şatlyk şyhyfyň diýen zatlaryny dinle. Men TikTok hasamda da paýlaşdym şonu. Boş versene o, bularyňa aýtmaň, aýdanyň aýtmadyň. Namys ýok, namys da. Aýdýana öz heleyini gorap bilmeýän gelip bärik, şey dip ýurtdan göýerler diýip gelip adap etýär. Ay bir haça bir hökümet bir göýerermi kaşyndan soň? Ýok, göýermeýär bunu. Aleyküm. O da şol bir zatlar peýdalanyp edýärler laý bolmasa. Ýemçin ismi. Hey Nuru Halli. Nur Halli kim ay? Sen ho Nur sana diýen o başga wamy? Nur Halli diýip bir ýok bu taýda. Nur Annamy? Ha, Nur Anna diýip bara o.
Nuri ol ima YouTube'da gördüm molin özün aktivist bolanda $500 näme birinci özün pul satıp soňa Näme diýär aýby? Ey boş versen ay gör. Indi bular var ha şeýle gelip çıkardı şu an. font diýdi, zat diýdi, hemme zat diýdi. Ah, gaýta mara, Samsung bular o. Näme diýän aý? Ya, yok. 07 näme diýän aý? Sesin gelen o oy. Däde. $5 zat. Alo. İnternetinizi düzedin o, internetinizi düzedip gelin o. Alo, arkadan interneti. Eşitilen ok. Arkadan Bolya Nuri, interneti. habarlaşar Karma sağa. ya. Bolya ýaşy. Sağ olun. Tamam. Davay. Davay, sağ olun. Sesi gelen o bu urgulun. Ay bolya da, ina görüşüňiz ýaly watandaşlar. Gelip öz atlaryny, yüzlerini gizläp, arkadaşlaryny gorajak bolýalarmy? Bizleri garalajak bolýalarmy? Özlerini görkezmän, namard oýnanýarlar. Maňa beripdir Allahjan bir yüz inha açyp görkezip diýip oturýan. Adym familiýam ýazylygy dur. Bilmeýän, tanamaýan galmady indi paşty Türkmenistanyň territoriýasynda. Yine de gelip bize bazatda suud etjek bolýanmy, yüzüňiz gizleşip zat edişip ruwan ulyny gorajak bolýanmy? Şu taýda da biziň haklydygymyzy, siziň hem haksızlygyňyzy, siziňkiň ýalňyşdygyny şeýdip suud edip oturýarsyňyz. Vatandaşlar minnetdar hemmeňize gelenlere, goýanlara. Bundan soň hereket güýçlenjekdir. Ýakyn wagtda gowy täzeliklerimizden bolar inşallah. Hereket güýçlenjekdir. Men size aýdaýyn, taýýar bolun. Türkmenistanyň içindäki siyasi küntüleriň, siyasi jelepleriň ýüzüni açjakdyryň. Öz aktivistleriň arasyndaky käbir siyasi küntü we jeleplerimiz bar. Kerim Ismailov ýaly adresini gönaýdyp biljek. Olaryň men ýüzüni açjak. Şuna çenni gözümük gezdim. Asıl bul maksat Türkiye bilen bile işleşip asıl bunun kanalyna barıp bir yamanlap görün eken. Bir yamanlan ok, bir töhmet atýan eken. Narkomanlyk. Siyasi küntü. Sen men öýümde näçe wagt ýaşadyň? Bir gezek gördüňmi gereýin çekenimi, triyek çekenimi bir adam gördüňmi? Sen ol muraly garawumlydan beň alyp beň çekeniň gördüm men ýöne. Muraly garawumlydan beň alyp beň çekeniň gördüm men. Bir gün gelsem o behuş bolupdyr. Oturwan bilen ok ödem çöp aljak, horajak. O beňem onu birinji sapar çekipdir, çekdi ýan şonu. Birinji sapar ömründe çekip gördü. Gusýamy götüren ok organizm hor bolan soň. Men bu zatları aýtman gördüm. Ha, eger narkoman kim bolýan bolsa, onu biz bu zatları ýetirel saňa. Koy halkymyzam tanasynda seni. Elinde suutnamaň ýok bolsa, onda gaýrat et, töhmet atma. Inim seňe saňa da ýeter, suulukmy. Senem daşdy däl. Birazajyk işlerim bar, elim moşaşony. Elim moşaşsyn, senem baryň. Töhmetçiler, töhmetiňizi atberin. O dünýede sowagyňyzdan, bir eden gowy işleňizden madra sowaplaňyzdan maňa berersiňiz. Ve min şerri hasidin iza hasettiye Felak surasında insan hayatında. Ve min şerri hasidin iza haset. Bismillahirrahmanirrahim. Yani hasetçilerin hasedinden Allah'tan sana sığınyan. Maňa töhmet atýan töhmetçilerin şerrinden sana sığınyan Allah'tan. Meni Allah'tan senin özüň goramasaň meniň edip biljek zadym ýok bu temada. Dil bir ölýere biten zat. Töhmete matyp oturýarlar. Birden zatlara maýdyp oturýarlar, etmedik zadymyza maýdyp oturýarlar. Allah'tan şolaryň şerrinden saňa sığynýan. Ve men hakymy halal edemok, maňa töhmet atýanlara etmeýänem. Eger bu dünýede diri wagtym halallaşmasak, soňum giç bolýar. O dünýede hasaplaşmaly bolýar. Şoň üçin Allah'dan tapyň. Allah tavsiryan töhmet atýanlara
dost bolup görünüp gören şagallardan, tilkilerden, möjöklerden, krysalardan Allah'can özüň goro. Asıl bu bizim aramızda goltuğumuzdaki yılan eken, goltuğumuzda giren yılan eken, özüne aktivist diyen olup, siyasi görünümler eden olup, awo gidibem yine maksat Türkiye ýaly zaýalar bilenem iş birligi edýän bolsa we muňa da Murat Kurbanow ýaly adamlar aktivist diýen bolsa, onu meniň adi biljek adam ýok. Goşup biljek adam ýok. Murat Kurbanow seniň hem adalatly, dürüst seretmeýändiň anan şu temada özüň gollayan adam yılanam bolsa, krysa da bolsa onu diýmek sen şonu ýanyňa alýandyň görkezýär Murat Kurbanow. Size de hormatum galanok, absolutno. Araňyzdaki çöp düýgüleri, zaýalary, musurlary, yılanlary, krysalary tanan. Aýtjagym şular, watandaşlar, köp sag bolun, efir ýapýan, minnetdar. Bu çıkışa men YouTube'da goýjak, YouTube'da görersiňiz. Goý arhivde galsyn. Türkmenistanyň içindäki siyasi kuntu ýüzüni açdy, o bir sanak Amanow wepa diýip onu tanan. Maksat Türkiýe ýeti geldi, onu tanan, tanamadyklary bardyr. Ya şonda salykda görüşeýin. Talip aýtjakladyň barmy Talip? Bolýa, sağlygyňyz onunla watandaşlar. Allah yar we ýardymjyňyz bolsun. Türkmenistanyň içindäki bizi görýän illeşlerimiz aýdylan gürünlerden mani çykaransynız diýip umyt edýän. Häzir meniň elim hawa gysgarak bolup biler. Türkmenistanyň içinde däl çünkü ýöne gaýrat edin. Biz siziň üçin ýola çykdyk. Sizler hem biziň üçin birimiz hemmämiz üçin, hemmämiz birimiz üçin diýilen panýaça bilen hereket edelim. Salykda görüşelim. Sag bolun.